Abulgazi Bahadur Han, Şecere-i Terakime, Türkmenlerin nesil daragty. Seslendiren Necep Bayat. Ol beyik Allah Taala şükür, onun şan şöhret artsın. Onun başı hem ahırı yok, yurdu ebedilik atası enesi yok, ayali, oğlu izi yok. Ol gidaydan padşah çenli, oş kumurtkadan öz yağdayına layık çiğvundan sumruğu çenli, ehlisinin öz yağdayına layık arskalyny berýär. Hiç birinin payını bir güne mağaltmayar. Eger yer yüzünde gögüren ağaçların hemmeti döwet galam bolup, denizler siyah bolsa, ehli adam perdendi yazıcı bolup, 100 miňlerçe ýyllap onuň wasfyny ýazsalardy, o denizden bir damja, dağdan bir daş adalandanam azyrak bolar. Meniň diýänim näme? Ehli peýgamberleriň ýagşysy, Allah'ın dosty, barça perdentlerine ýiberilen ilçisi bolan peýgambere sansız şöhret, salam bolsun. Onun yaranlaryna, ogullaryna köpden köp Taňry rahmeti bolsun. Inni şondan soň Çingiziň newerelerinden Urgençli Arap Muhammed Hanyň ogly Abulgazy Han aýdar. Köp horluk çekimizden soň ýaşymyz 39-a ýetende 1051-nji ýylda 1637-1638-nji ýyllar. Yılan ýylyna Harizm ýurduna atamyzyň tagtyna oturup ýurdun işi bilen meşgullandyk. O wagtlar türkmenler Maňyslyk, Abulhan we Tejen derýasynyň ýakasyna oturardylar. Harizmna oturarlary hem biziň gelýänimizi eşidip gaçyp şu aýdylan 3 ýurda bardylar. Şondan soň bir näçesi göç bilen, bir näçesi ýol bilen Harizma geldiler. Hem ýagşylary nökür, ýamanlary raýat boldular. Ondan soň köp ýyllar geçdi. Türkmeniň mollalary, şyhyklary, begleri meniň taryh gowulýanymy eşdipdirdi, bir gün barjasy gelip ard etdi. Biziň içimizde oguznamy köp. Emma arasynda gowsy ýok. Köpsi ýalňyş bir-birine gawat gelmeýär, her dürli bir dogry ynanyr ýaly taryh bolsa gowuljak diýip haýyş etdiler. Menem olaryň haýyşyny kabul etdim. Sebäbi bu kitaby ýazmazymyzdan 17 ýyl öň barça türkmenler bize ýagy boldular. Şoňa görä biz olary köp çapdyk. Bir gezegem olar Horasanyna duruna degişli börme diýen suwuň ýakasynda nizama durup biziň bilen uruşdylar. Taňry bize berdi. Başdan ahyra çelli biz sebäpli ýagşy ýamandan 20 miňçe mesah adam öldü. Olaryň içinde günäkärem bardy, beýgünälerim. Peýgamber aýdypdyr: eger bir adam, bir musulman kişiniň köňlüni şad etse, onuň sogaby hem adam perzentleriniň hem jynlaryň Hudaýa bennelik eden üçin beriljek sogapdan köpdür. Gör näçe muň adam meniň bu aýtjak sözlerim arkaly öň bilmeýän zatlaryny bilip köňülleri hoş bolar. Munyň sogabyny eger şol köpçülikliň kyrlyjykda günäh işedilen bolsa, şondan artyk gelir diýip, onsoňam bir gün bir adam bu kitaby okap öň bilmeýän zadyny bilse, biziň ruhumyza pata okar diýip Hudaý Taala'dan umydym bar. Şeýdip şu kitaby ýazmaga başladyk, hemne kitaby Şecere-i Terakime diýip at goýduk. Hemmeňiz biliň, bizden öň türkü dilli taryh ýazanlar arap sözlerini goşupdyrlar, parsçanam goşupdyrlar, türk sözlerde kapya salypdyrlar. Olar şeýitmek bilen özleriniň hünärlerini hem ustatlyklaryny halka görkezmek isläpdirler. Bu kitaby okujagyň hem dinlejegiň türkü kowumlardan boljoklugy sebäpli biz bularyň hiçsini etmedik. Olaryň hemmesi düşüner ýaly türkü kowumlary türkü dilde aýtmak gerek ahyry. Biziň aýdan sözümizde düşünmeseler ondan ne hasyl? Eger olaryň içinde bir ýa iki okuwly, akylly adam bolup düşünäýenlerine hem düşünmeýän köpçüliň haýsy birini aýdyp bersin. Şoňa görä-de ýagşy ýaman ählisi düşünüp köňüllerine makul olar ýaly aýtmak gerek. Inni adamdan täş wagty çelli 1071-nji ýyla çelli 1661. Türkmenler hem soň türkmen adyny götürüp türkmene goşulan ýyllar hakynda bilýänimizi birin aýdalyň. Bilmeýänimizde alaçy ýok. Adam aleyhisselamyň beýany. Hudaý Taala toprakdan adam ýasap, jan berip, onu yer ýüzünde öz ornuna orun tutar goýjak diýip perişdeler aýtdy. Onna perişdeler:
Olar, ýagny insanlar ýokardan berilen jany saklap bilmezdiler. Şo sebäpden sana boyun eğmezler. Yaradanyň öler durar diýdiler. Hudaý Tagalla, meniň bilýänimi siz bilýän näsiňiz? Siz gidiňne toprakdan bir adamyň suratyny ýasaň idi. İsrail aleyhisselam Hudaýyň buýrugy bilen bütün yer ýüzündäki dürli toprakdan alyp Mekke-i Muazzama bilen Taýyfyň arasynda şu toprakdan palçyk edip adamyň suratyny ýasap ýatyrdy. Bir näçe ýyl geçen soň Hudaý Tagalla oňa jan berdi. Ol 1000 ýyl bu dünýäde ýaşady. Adam niýmeklik arap sözi bolup, araplar dere adam diýýärler. Her bir zadyň daşyna der diýýärler. Periştiler topragy alyp adam suratyny ýasadylar. Şoňa görä adam diýdiler. Adamyň bekişde barşy, ondan çykyşy, yer ýüzünde ýaşaýşy hakda gurrun ýyl içinde meşhur bolan üçin onu aýtmaýar. Adamyň öler wagty geldi. Ol Şeysatly ogluny mundan soň sen meniň yerimde oturup oğullarıma baş bolgun diýip köp nesihatlar etdi. Ol bu dünýäden ötdi gitdi. Ondan soň Cebrail aleyhisselam Hudaý Tagalladan Şeyse bir kitap alyp geldi. Şeys hem peýgamber hem padşa bolup ýyl güni adalatly garap 912 ýyl ýaşap cennet köşküne gitdi. Şeysiň manysy Hudaýyň haýwaty diýmekdir. Şeys öler wagtynda ogly Anusy ýerine oturdup gitdi. Anus hem kakasynyň we atasynyň aýdanlaryna amal edip, kakasy ýaly 912 ýyl bu menzilde oturup o menzile gitdi. Anusyň manysy sadyk, dogruçul, çynlakay diýmekdir. Anus hem öleri ýakyn gelende ogly Qynany ýerine oturup köp nesihat hem wesiýet etdi. Ol hem 840 ýyl atasynyň ýören ýolundan ýörep, ogly Mihlaýly öz ýerine oturup Taňrynyň ýanyna gitdi. Mihlaýl zamanynda adam perzendi köp boldy. Oturan ýerine sygmadylar. Şo sebäpden Mihlaýl Babyl ýurduna baryp bir şäher saldy. Adyna sus goýdy. Tam öý saldy. Owalar gurdurdy. Ondan öň şäher owa öý ýokdy. Daglaryň gowuklaryna ýa-da jengelliklerde oturar ekenler. Mihlaýl yer ýüzüne pytraňlyp hökmetdi. Adamyň ähli perzentleri Mihlaýlyň buýrugy bilen baryp nirde munasyp yer bar bolsa owalar gordular. Mihlaýl 920 ýyl şol aýdylan şäherde ýaşap, ogly Beredi ýerine oturdup dem alınmaýan şähere gitdi. Bered hem 960 ýyl o ýurtda ýaşap, Ahnuhy ýurduna goýup göçmez gonmaz ýurduna gitdi. Oglunyň ady Ahnuhdy, lakamy Idris. Hudaý Tagalla ona peýgamber etdi. 82 ýyl peýgamberlik etdi, halky dogry ýol ünnedi. Ondan soň Taňrynyň buýrugy bilen Israil gelip İdris aleyhisselamy cennetine gowşurdy. İdris cennete barandan soň ogly müteweşlik atasynyň ornuna oturdy. Adalatly höküm sürdi. Näçe ýaşany belli däl, ol atasynyň baran ýerine bardy. Ondan soň müteweşlikiň ogly Leymek atasynyň ýerine oturup köp ýyllar adallyk bilen häkimlik etdi. Hemne atasynyň giden ýoluna düşüp gitdi. Onuň hem näçe ýyl ömür süreni belli däl. Ondan soň ogly Nuh 150 ýaşa ýetende Hudaý Tagalla oňa peýgamberlik berdi. 700 ýyllap halky dogry ýol ünnedi. Erkek hem ayal adamdan 80 keçe oňa ananlar iman getirdiler. 700 ýylyň içinde 80 adamdan başga kişiniň özüniň peýgamberligini ananmanlygyna gaharlanyp halka yaramaz doga etdi, gargady. Cebrail gelip Hudaý Tagalla seniň dogaň kabul etdi. Plan wagtda halky suwa gark etmekçi. Sen gemi ýasanyp oňa geminiň nähil ýasalýanlygyny görkezdi. Yerden suw çykdy, asmandan ýagyş ýagdy. Yer ýüzündäki janlylaryň ählisi gark boldy. Nuh peýgamber 3 ogly hem özüniň peýgamberligine ananan 80 kişi bilen geme minni. Bir näçe aýdan soň yer Hudaý Tagallanyň buýrugy bilen suwy özüne çekdi. Gemi Mosul şäheriniň ýanyndaky Judu diýen dagda çykdy. Gemiden düşen adamlaryň barysy keselledi. Nuh peýgamber 3 ogly hem 3 gelini bilen ýagşy boldy. Ondan başga kişileriň barysy öldi. Şondan soň Nuh peýgamber 3 oglunyň her haýsyny bir ýere berdi. Sam atly ogluny Eýran ýerine berdi. Ýafes atly ogluny Demirgazga tarapy berdi.
Üçüsüne de adam perzentlerinden sizin üçüňizden başga adam galmady. Inni üçüňiz üç ýurtda ýaşaň. Her haçan oglan şoňuňyz köp bolsa, o yerleri ýurt edinip oturuň idi. Yafesi käbir ýerleri peýgamber hasap edýärler. Käbir ýerleri bolsa ol peýgamber däl diýýärler. Yafes atasynyň buýrugy bilen Judu dağyndan gidip Itil hem Ýaýyk derýasynyň ýakasyna bardy. 200 ýyllap şo ýerde ýaşady hem ardan çykdy. 8 ogly bardy. Çağalary ören köpdi. Oglanlarynyň ady şular: Türk, Hazar, Saklap, Orus, Mün, Çyn, Kemari, Tarih. Yafes öler wagty gelenne uly türkü ýerine oturdup beýleki oglanlaryny türkü ödüňde padşah hasaplap onuň sözüňizden çykmagyny idi. Türkü Yafes oglanyny laqam oýdular. Ören edepli hem akylly kişidi. Atasından soň yerlerine aýlanyp gördi. Bir yeri halap şo ýerde oturdy. Bugün o ýere yssyk köl ýerler. Çadyr öýü şol oýlap tapdy. Türkleriň arasynda käbir düzgünlerim şondan galdy. Türküň 4 ogly bardy. Birincisi Tütök, ikincisi Jekel, üçüncüsi Bersecer, dördüncüsi Imlak. Türk öler wagty gelende Tütögi öz ýerine padşah bellep uzak sapara gitdi. Tütök akylly hem döwletli ýagşy padşahdy. Türkleriň içindäki köp resmi düzgünleri şo tapdy. İran padşahlarynyň ilkincisi Kiyumers bilen döwürdeşdi. Güllerde bir gün awa çykyp keyi göllerip kebab ýyp otyrdy. Elinden bir dogramça et ýere gaçdy. Onu alyp ýydy. Görse agzyna ören tagamly geldi. Sebäbi şo ýer duguzlyk ýerdi. Nahara duguz atmagy şo çykardy. Häzirki duguzlamak düzgüni şondan galypdyr. 240 ýyl ýaşandan soň ogly Emelji hany öz ýerine oturdup, ol barsa gelmez diýen şähere gitdi. Emelji han hem köp ýyllap padşahlyk edip, aşlaryny iýip ýaşlaryny ýaşap, atasynyň ýyzynyň gitdi. Öler wagty gelende ogly Baky Düýp hany öz ýerine oturtdy. Düýp sözüniň manysy tagtyň ýeri diýmekdir. Baky sözüniň manysy bolsa ýyl ýaşuwsy diýmek bolýar. Ol hem köp ýyllar padşahlyk edip, dostlarynyň gülenini, duşmanlarynyň ağlanyny görüp gowanyp, ondan soň öler wagty gelende ogly Gök han tagtyna oturdy bölli. Ol hem köp ýyl padşahlyk etdi, atasynyň ýolundan çykmady, keselledi. Ogly Alynja han öz ýerine oturdup uzak sapara gitdi. Alynja hem köp ýyllap padşahlyk etdi. Vilayatlary, ýyl uluslary atalarynyňkydan köp boldy. Onun 2 ogly boldy. Biriniň ady Tatar, beýlikisiniň ady Mogul. Atasy garrandan soň ýurdu ikihe bölüp ogullaryna berip dünýäden ötdi. Alynja han ölenden soň Tatar hem Mogul her haýsy öz ýerlerine padşahlyk etdiler. Mogul hanyň 4 ogly bardy. Ulusynyň ady Karahan, ikincisi Körhan, üçüncüsi Gyýrhan, dördüncüsi Urhan. Mogul han uly ogly Karahana ýurduny berip ähli kişiniň barýan ýurduna gitdi. Karahan ýaz paslyny Urdağ hem Kördağ diýen dağlarda geçirerdi. Häzir oňa Uly dağ we Kiçi dağ diýýärler. Başyna bolsa Sır derýasynyň aýaklaryna, Garagumna hem Bursukda geçirerdi. Oğuz hanyň dünýä iýinmeginiň beýany. Karahanyň ulay alından bir ogly boldy. Görki ay günden artyk. 3 giýje günniz enesini emmedi. Ol oglan her giýje enesiniň düýüşine girip, "Ey eje, musulman bolgun. Eger bolmasaň ölsem ölerin ýöne seni emmerin ýereken." Ejesi ogluny dözmeýän Taňrynyň birligine iman getirdi. Şondan soň ol oglan ejesini emdi. Ejesi gören düýüşini hem musulman bolan hiç kime aýtmady, gizledi. Çünki Türk halky Yafesden te Alynja hanyň zamanyny çelli musulmandylar. Ýöne Alynja han padşah bolandan soň halkyň başy hem maly köpeldi. Döwlete ýetip menmenlik etdiler hem de Taňryny unutdular. Barça ýyl kapyr boldy. Karahan zamanyny kapyrlyk şeýle bir puwtulanyny belin, hatda eger atasynyň musulman bolanyny eşitse, ogly onu öldürerdi. Şo wagtlar Mogulyň şeýle bir däp düzgüni bardy. Oglun te bir ýaşaýança oňa at takmazdylar. Oglun bir ýaşady. Karahan ýyle jar çekdirdi hem uly toý etdi. Karahan toý güni ogluny merkeň içine getirip begilerine ýüzlendi. Biziň bu oglumyz bir ýaşyna ýetdi. Indi muňa näme hilat goýarsyňyz?
Begiler jogap bermeden oglan meniň adym Oğuz diýdi. Beyt. Şol bir ýaşan oglan şo ýerde rowan, dile gelip diýdi biliňler aýan. Meniň adym Oğuz, hysrowy nam ver, biliňler anyk barça ehle hüner. Toya gelen uly kiçiginiň hemmesi bu töze geň aldylar hemne. Bu oglanyň özü öz adyna aýdyp dur. Mundan ýaşy at bolarmy diýip adyna Oğuz goýdular. Bir ýaşan oglanyň beýdip geplerini hiç kim görenem nädir, eşdenem nädir diýip onu aram etdiler. Bu oglan uzak ýaşar, uly döwletiň uçgurak kız ýurduň eýesi bolar diýdiler. Oğuz dil bitenne Allah Allah diýip ýörerdi. Onu kim eşitdi çağıdır da dil bitmän soň näme diýeni bilýän nädir diýerdi. Çünki Allah sözü Arapça. Moğollaryň atalarynyň hiç biri Arap dilini eşitmänni. Hudaý Taala Oğuzy eneden dogma weli ýaradypdy. Şoňa görä onuň kalbyna hem diline öz adyny talardy. Oğuz ýigit çykdy. Qara han oňa inisi Kör hanyň gyýyny alyp berdi. Oğuz hiç kim ýok wagty gyýda ýüzlendi. Elemi, seni, bizi yaradan mar. Onuň ady Allah. Onu bar hasapla, özünen bir hasapla. Onuň buyrundan başga işi etme. Emma gyýyz kabul etmedi. Şol wagt ýerinden turup gyýyzdan başga ýerde ýatdy. Giýjeler aýra ýatyp gündüz gepleşmedi. Bir näçe wagtdan soň Qara hana ogluňyz gelinini halamaýar. Halamaýanlygy sebäpli de alan gününden bäri bir ýerde ýatmaýar diýdiler. Qara han bu sözi eşitip beýlekin ise Gyýr hanyň gyýyny alyp berdi. Oğuz oňa hem Hudaýa iman getirdi. O gyýyz kabul etmedi. Onuň bilen hem bir ýerde ýatmady. Bu wakadan bir näçe ýyl geçenden soň Oğuz han awa çykyp gaýdyp gelýärdi. Görse suwuň ýakasynda bir näçe gyýyz gelin kirýip otyr. Qaqasynyň inisi Urhanyň gyýdy hem olaryň arasynda. Görleşmek üçin gyýdyň ýanyna adam ýiberdi. Syrynyň äşkär bolaryndan gorkup gyýdy bir çete çagyrdy. Ant içip şeýle diýdi. Atam maňa iki gyýyz alyp berdi. Olar söýmedigimiň sebäbi men musulman, olar kapyr. Her näçe musulman boluň diýsem kabul etmediler. Eger sen musulman bolsaň seni alardym diýdi. Onda gyýyz sen haýsy ýolda bolsaň menem şo ýolda bolaýyn diýdi. Şondan soň Oğuz han atasyna aýtdy. Atasy Urhanyň gyýyny uly toý edip Oğuz alyp berdi. O gyýyz musulman boldy. Oğuz onu ören söýdi. Bu wakadan köp ýyllar geçdi. Bir gün Oğuz uzak ýere awa gitdi. Qara han ähli aýallaryny hem gelinlerini çağırıp nahar berdi. Gürrüňleşip oturan wagtlary aýalyndan näme sebäpden Oğuz soň kalan aýalyny söýýär, öň kalan iki aýalyny bolsa ýanyna da baranok diýip sorady. Aýaly men bilmeýän gelinler gowulýandyr diýdi. Qara han gelinlerinden sorady. Onda uly gelin, siziň ogluňyz musulman bolupdyr. Biz ikimize musulman bol diýdi, kabul etmedik. Kiçi geliniňiz musulman bolupdyr. Şonuň üçin hem ogluňyz onu ören gowurýar diýdi. Qara han bu sözi eşitenden soň begilerini çağırıp geňeşdi. Oğuzy awda ýörkä tutup öldüreliň diýip karara geldiler. Qara han tiz gelin men awa çykýan diýip il güne adam ýiberdi. Bu sözi Oğuz hanyň kiçi aýaly eşitip Qara hanyň eden geňeşleriniň baryna aýdyp Oğuz hana adam ýiberdi. Oğuz han hem bu habar eşitenden soň atam goşun çekip meni öldürmäge gelýär. Men niýeniň ýanyma gelin. Atam niýeniňiz atamyň ýanyna baryň diýip il günne adam ýiberdi. Halkyň köpsi Qara hanyň ýanyna geldi. Qara hanyň inileriniň köp ogullary bardy. Olar Qara handan aýrylar diýip hiç kimin göwnüne gelmeýärdi. Olaryň hemmesi Oğuz hanyň ýanyna geldiler. Oğuz hem olara Uýgur diýip at goýdy. Uýgur türk sözi bolup mansy hemmekse bellidir. Yapşak diýmekdir. Süýt uýudy diýýärler. Süýt suwukka bir-birinden aýrylýar. Gatyk bolandan soň bolsa bir-birine ýapyşýar. Şeýle hem umama uýdum diýýärler. Umam otursa oturar, dursa durar. Eýsem şu ýapşak bollugy dämi? Olar gelip Oğuz hanyň eteginden ikeli bilen pugta ýapyşdylar. Ondan han olara Uýgur diýdi. Bu ýapşak diýmekdir. Qara han bilen Oğuz han ikisi nizama durup uruşdylar. Hudaý Taala Oğuz hany ýeňetdi. Qara han gaçdy. Uruşda Qara hanyň kellesine ok degdi. Kimiň atanyny bilmediler. Qara han şo ýaradan öldü. Oğuz han atasynyň tagtynda oturdy. Oğuz hanyň han mulanyň beýany. Oğuz han il günüň barjasyny musulmançylyga çagyrdy.
Musulman bolanlaryny syylady. Bolmadyklaryny çapdy, özlerini öldürdi. Oglanlaryny yesir etdi. O wagtlar Kara Hany degisli ýyldan başga ýyllar hem köpdi. Her uly ýylyň bir paçasy bardy. Kiçi ýyllar bolsa olara goşulardy. Kara Hanyň musulman bolan ýyllary Oğuz Hana goşuldy. Oğuz Han her ýyl Mogul ýurdunda oturan ýyllar bilen urşardy da ýeňerdi. Netijede barjatyny aldy. Açyp gutulanlary Tatar hanyna bark gutuldylar. Tatar halky o wagtda Jürjüte ýakyn oturardy. Jürjüt diýilýän ýurt şäherleri hem owlary köp. Xitaýyň Demirgazyk tarapyndadyr. Hindiler we Täjikler oňa çynmaçyn diýerler. Oğuz Han barıp Tatar ýylyny çapdy. Tatar hany uly goşun bilen gelip uruşdy. Oğuz Han üstün geldi. Onuň leşkerlerini gyrdy. Oğuz Hanyň leşkerleriniň goluna ören köp zat olja düşdi. Hatta ýüklemäge mal azlyk etdi. Bir ýagşy paýhasly adam bardy. Ol pikirlenip araba ýasady. Ondan görüp bar kişi oljalaryny araba ýükläp gaýtdylar. Araba kynyk diýip at goýdular. Şoňa çelli ady da ýokdy, özü de. Ýörenine kynyk edip ses çykarýanlygy üçin oňa kynyk diýdiler. Onu ýasan adama da kynykly diýdiler. Ähli kynykly ýyly şol adamyň oglanlarydyr. Oğuz Han Mogul hem Tatar bilen süňk garyndaş bolsa da 72 ýyllap olar bilen uruşdy. 73 ýyl bolanda olaryň barysyny agyna wagtyryp musulman etdi. Ondan soň ýürüýüş edip Xitaýa aldy. Jürjüti eýledi hemde Tangut aldy. Tanguty Täjikler Tibet diýerler. Ondan soň baryp Kara Xitaýa aldy. Ol hem uly ýurt. Adamlarynyň sypaty hindi ýaly kara. Hindistan bilen Xitaýyň arasynda Tangutdan gün dogurdy. Ýaz bolanda guşlukda bolýar. Xitaýyň aňry ýüzünde deňziň ýakasynda berk daglaryň içinde köp ýyl bardy. Olaryň paçasynyň adyna Itbarak Han diýerler. Onuň üstüne atlanyp bardy, uruşdylar. Itbarak Han üstün çykdy. Oğuz Han gaçdy. Uruşan ýeriniň bäri ýüzünde akyp duran iki sany uly derýa bardy. Şol iki derýanyň arasynda bir näçe gün saklanyp gaçan leşkeriniň öňüne ýyzyny ýygnady. Uly paçalaryň şeýle bir adaty bar. Uzak sapara gidenlerine aýallaryny ýany bilen ekidýärler. Nöker halkynyň hem käbir ýany bilen ekidýär. Oğuz Hanyň bir begi hem öz aýalyny ýany bilen alyp barpdy. Özi uruşda öldü. Aýaly gaçyp gutulup iki suň arasynda hanyň ýygynyň ýetdi. Ayaga agyrdy. Burgusy tutdy. Howa sowukdy. Girmäge öý ýokdy. Bir çüýrük ağazyň köweginde oglan dogurdy. Muny hana mälim etdiler. Onda han, munyň atasy biziň gözümiziň öňünde öldü. Howsary ýok diýip ogullyk aldy. Adyna Gypçak goýdy. Gadymy türk diline içi boş agaja Gypçak diýer ekenler. Ol oglanyň agagyň içine dogulany sebäpli adyna Gypçak goýdular. Häzir hem içi boş agaja Gypçak diýerler. Kara Hana degisli halkyň dili urilmän soň k sesini j diýip aýdýarlar. Şoňa görä de Gypçaga Gypçak diýerler. Ol oglany Han öz goluna saklady. Yigit çykandan soň Orus, Uluk, Macar we başga diýilleri Oğuz Hana ýagy boldy. Gypçaga köp ýyl nöker berip o tarapy Tin we Itil derýalarynyň ýakasyny ýiberdi. Gypçak o ýerlerde 300 ýyl paçalyk etdi. Ähli Gypçak ýyly onuň neslindendir. Oğuz Hanyň zamanyndan Çingiz Hanyň zamanyna çelli Tin, Itil we Ýaýyk bu üç derýanyň ýakasyny Gypçaklardan başga ýyl ýokdy. 4000 ýyllap o ýerlerde oturdular. Şonuň üçin o ýerlere deşti Gypçak, Gypçak sehrasy diýerler. Çingiz Han Eýranyň hem Turanyň üstüne gelenine bu ýurtlaryň paçasy Sultan Muhammed Harezmşahdy. Onuň paýtagty Ürgençdi. Ol Çingiz Han bilen uruşup bilmän gaçyp Mazendarana gitdi. Çingiz Han Buharany, Samargandy, Daşkendy alyp Jebin Oýun, Sabuday Watyr diýen iki begini baş edip 30 000 adam bilen Araga, Gilana, Mazendarana, Azerbaýjana we Gruziýa iýerdi. Kiçi ogly Tulukhany 50 000 adam bilen Horasany iýerdi. Sultan Muhammed Harezmşahnyň paýtagty nökerleriniň hem hazinasynyň duran ýeri diýip uly ogly Juçhany, ikinji ogly Jagatay hany, üçünji ogly Ugedey hany bu üçüsini 80 000 adam bilen Ürgençe iýerdi. Ürgençde paça ýokdy. Sultanlar dünýä maly hem din üçin 8 ay şäher bermän uruşdylar. 9-njy aýda Çingiz Hanyň ogullary şäher aldylar, hem halky gyrdylar. Jagatay bilen Ugedey gaýdyp Termize atasynyň ýanyna bardylar. Juçy özüniň nökerleri bilen Ürgençden deşti Gypçaga bardy. Gypçak halky ýygnanyp uruşdylar.
Juçu Han üstün çıktı. Kıpçak ilinin kola düşenini öldürdüler. Kaçıp kutulanın istiyağı vardı. Häzirki wagtda istiýagyň köpüsi şol Gypçagyň nesillerindendir. Itil bilen tiň suwunyň arasynda oturan Gypçaklar dört tarafa gaçyp gitdiler. Köpüsi Çerkes we Tuman ýurduna bardylar. Çuçu Han Gypçaklaryň oglun şoguny olja edip Gypçak ýurduna oturdy. Öz öýüni we atasynyň beren ýyllarynın baryny Moguldan getirdi. Özbegiň her urugundan Gypçak ýurduna göçüp geldiler. Ondan soň Çuçu Han öldü we ýurt Süýün Hana galdy. Çuçu Hanyň ogullaryndan 24 kişi o ýurda padşahlyk etdi. Onuň zamanyna o ýurda Süýün Han ýurdu diýerdiler. Ondan soň o ýurt Mangytlaryň eline geçdi. Olaryň birincisi Ak Mangytly Gutluk Ýalynyň ogly Edige begdi. Şondan soň oňa Mangyt ýurdu diýdiler. 1040-njy ýylda 1660-1661-nji ýyl. Sıçan ýylyna inne o ýurda galmak ýurdu diýýärler. Hawa, bu dünýä bir gala meňder. Adam nesilleri kerwene meňder, biri göçür, biri gonur. Oğuz Han Itbarak Handan ýeňilenden 17 ýyl soň ýene atlanyp baryp Itbarak Han bilen uruşdy. Basty Itbarak Hany öldürüp ýurduny alyp, musulman bolarlaryna degmän, Taňra iman getirmediklerini öldürüp, oglallaryny ýetir edip öýüne geldi. Oğuz Hanyň Turan we Hindistana ýörüşiniň beýany. Oğuz Han bütün Mogul hem Tatar ýylanyň goşunlaryny jemläp, Talas we Saýrama geldi. Daşkent, Samarkand, Buhara padşahlary sap tartyp uruşup bilmediler. Ulu galalara hem şäherlere gelip özi gawady. Ogullary Türkistan bilen Andijan alyp atasynyň ýanyna geldiler. Oğuz Han aýdylan vilayetlaryň hemmesine häkim belläp Samarkandy tarapy ugrady. Onsoň Samarkandy alyp oňa häkim belledi. Buhara ugrady. Buharany hem alyp oňa häkim belledi. Balha ugrady. Balha hem alyp häkim oýup Ur vilayetiniň üstüne ýörüýdi. Gyşdy, günler örän sowukdy. Uruň daglaryna gar örän köp düşüpdi. Goşunlaryň ýörümegi kynlaşdy. Han şeýle höküm berdi. Hiç kim menden galmasyn. Barıp Guru aldylar. Soň ýyl çalyşyp ýaz çykdy. Goşunlaklaryň sanyny aly bir näçe adam kem geldi. Olar barada sorany hiç kimse bilmedi. Bir näçe günden soň olar hanyň hyzmatyna geldiler. Han olardan ahwalyny sorady. Şonda olar aýtdy: "Bir näçe adam bolup goşunyň ýyzy bilen gelýärdik. Dag içinde bir agşam galyň gar ýagdy. Ondan soň ýörep bilmän şo ýerde ýatdyk. Atlarymyzyň we düýelerimizin ählijesi öldü. Ýaz çykandan soň piýadalak gaýtdyk" diýdiler. Han şonda o jemagaty garlyk diýdiler diýip höküm etdi. Barja garlyk ýyly şolaryň nesli bolar. Ondan ötüp Kabul hem gaznaýaldy. Ondan soň Kaşmiriň üstüne ugrady. Şo wagtlar Kaşmiriň mäkem daglary, uly derýalary köp. Ýagma oňa arka berip Oğuz Hany boyun egmedi. Bir ýyl uruşdylar. Iki tarapdan hem köp adam öldü. Ahyrda Oğuz Han Kaşmiri aldy. Ýagmany öldürdi. Goşunly bolsa köpçülikleýin gyrdy. Bir näçe wagtlap şo ýerde galdy. Soň gaýdyp Badaxşanyň üstü bilen Samarkanda geldi. Ondan Moğolistana baryp öýüne düşdi. Oğuz Hanyň Eýran, Şam we Müsire ýörüşiniň beýany. Bir ýyl ýurdunda durup ikinji ýyl ýyle jar çekdirdi. Eýran tarapy ýürüýüşe gitjek. Köp ýylyň öpçünçiligini görsünler diýdi. İkinji ýyl atlandy we Talas şäherine ýetdi. Han goşunyň ýylyna adamlar goýardy we olar ýadan hem ajygan, adaşan hem ýeten adamlary alyp gelerdi. Ol adamlar goşunyň ýytynda galan bir maşgalaly adamy hanyň ýanyna alyp geldiler. Han ol kişiden sorady: "Näme niýet bilen ýyda galyň?" diýdi. Ol aýtdy: "Ýerçer ýaly zadymyň azlygy üçin goşunyň ýydy bilen gelýärdim. Aýalym gowreldi, dogurdy. Açlyk sebäbinden enesiniň süýdi oglana ýetmeýärdi. Gelýän mahalym suwuň ýakasynda bir şagalyň bir sülügini alandy gördüm. Agaç bilen urup şagaly kowdum. Şagal sülügini taşlap gaçdy. Onu alyp kebap edip aýalyma ýydirip otyrdym. Soňra siziň goýan adamlaryňyz ýolugyp meni alyp geldiler." Han opakyra at, azyk hem mal berenden soň bu goşuna barma diýip oňa "Gal aç" diýdi. Barja Galaç ýyly şu adamyň neslindendir. Bu wagt Galaç diýýändirler. Maweryň nahyrda ýaşaýandylar. Aýmak ýylyna gaçýandylar.
Balha degişli Qur diyen şäherde oturýan halatçylarda ady Muhammed, lakamy Bagtyar diyen bir pelwan bardy. Hindistanyň Deli diyen şäherinde Kutbetdin diyen bir musulman padşah bardy. Muhammed barıp oňa nöker boldy. Bir näçe ýyldan soň uly beg boldy. Hindistan diýenleri bölük köp ýurtlardan ibaret bolup, onuň Bahar adly bir ýurdy bardy. Ol Kaşmiriň ýanynydy. Kutbetdin Muhammed Bagtyary goşunmasy edip oňa ýiberdi. Muhammed Bagtyar barıp Bahar ýurduny aldy. Baharyň günnogoruna ýene de bir ýurt bardy. Onuň uly şäherleriniň biriniň ady Lekmirdi. Onuň 90 ýaşly bir padşahy bardy. Ata-babadan o ýurduň padşahydy. Barıp o ýurdu aldy. Näçe ýyllardan bäri toplanan hazinasyny ele düşürdi. Lekmiriň Demirgazyk tarapynda ýene bir uly şäher bardy. Ady Lektunydy. Barıp onun ally we hutbany öz adyna okudyp, zikke pula hem öz adyny ordurdy. Lektuny şäherini paýtagt edip oturdy. Kalaç ýylynyň 10 000 adam onuň ýanyna ýyglandy. Köp ýyllar şonda boldy. Lektuny bile Tibetiň arasy kişi bir ýatsa barýan ýerdi. Emma bir belent dağa bolup onda bir ýol bardy. Bir atly ýörep bilýär, iki atly ýanyşyp ýörep bilmeýär. Muhammed Bagtyar 10 000 atly we 30 000 piyada oşun bilen so ýoldan baryp Tibeti çapyp geldi. Bir näçe günden soň ol wepat boldy. Barja kalaç halky üýüşüp Şiran diýen adam padşaha götürdiler. Ol ölünden soň Merdan diýen kişini padşaha götürdiler. Merdan ýynnam hem mergen ýigitdi, emma akly welin ýokdy. Şeýle ýagdaýda bir gün kabul etişlikde oturan mahaly öz beglerine bakyp, "Asbahany palany sana berdim, Kazmiri sana berdim" diýip şu hili gepläp, Horasan, Arak, Rumyň adyny bilýän ençeme şäherleriniň bir adlaryny tutup nökerlerine paýlady. Taňrym berse sizlere bereýin diýmedi. Şeýle diýen bolsa aýyp boljak däldi. Meniň velayetlerimdir size berýärin diýip taqdim etdirdi. Bir gün bir adam hara isläp zihrenip, men bir söwdegar, giýje plança müň teňgämi ogry alypdyr diýdi. Ondan sen özüň niräň adam bolarsyň diýip sorady. Söwdegar Asbahanly bolaryn diýdi. Oňa teňgäň haky üçin sana Asbahanyň häkimligini berdim diýdi de diwan mürdesine hukmy ýaz diýdi. Ol Asbahanyň häkimligini söwdegäriň adyna ýazyp, möhür urup goluna berdi. Söwdegar gorkusyndan bir söz aýdyp bilmän hukmy alyp başyna sançdy. Kabul etişlikde oturan jemaat hem gorkularyndan hiç dal edip bilmediler. Bir akıllı begi vardı, ol aýtdy. Padşahym, muňa Asbahanyň häkimligini berdiňiz. Bu adam eger mundan Asbahana ýeke barsa, siziň awraýyňyza ýaman bolar. Bu adama ýeterlik zatlar berseňiz, ol goşly we nökerli bolup barsyn diýdi. Ol betbagtyň şol sözi köplüge makul gelip, oňa 100 teňe syýlag berdiler. Emma bu wakanyň bir ýaman ýeri boldy. Ol şondan soň Kalaç halkynyň ýaşy adamlaryny bir ýüne ýerden öldürüp, öz diýen adamyny Lektuny tagtyna oturtdylar. Ol hem 12 ýyldan soň öldü. Ondan soň ýurt Kalaçlylaryň golundan çykdy, özge kişiniň eline düşdi. Ondan soň galan Kalaçlylar nöker boldular. Kalaçlylaryň padşahlygy başdan ahyra 54 ýyl dowam etdi. Indi Kalaçlylar barada ak sözümizi goýalyň. Munça aýtdyk besdir. Oğuz Han talaşdan ötüp Tamarkand we Buhara gelip Amy derýanyň suwundan geçip Horasana ýetdi. Şol çaklarda İran ýurdunda gowy padşahlar ýokdy. Kiyumert ölüpdi. Högüşeň henüz padşah götermändiler. Şo hili wagtlary Araplar Muluk ut-Tawayif diýerler. Onuň maňsy her bir bölek ille bir häkim nimek bolýar. Türk gowumlar o hili wagta öý başyna Karahan diýerler. Maňsy her öýde kara kişi bir han bolup oturýar. Her öýe bir han nimek bolýar. Şo wagtlar İran ýurdu şunyň ýaly. Oğuz Horasan aldy. Ondan ötüp Aragy Azamy, Aragy Arawy, Azerbaýjany, Ermeni, Şam we Misir çellaldy. Bu aýdylýan ülkeleriň bir näçesine uruşup we barjasyny boyun egdirip özüni degişletdi. Oğuz Han Şam vilayetinde duran mahaly ýaşyrynlyk bilen bir nökeriniň goluna bir altyn ýaý hem 3 ok berdi de ýaý günne orada bir çölle kişi aýagy ýetmejek bir ýere topragy gömüp ujun çykaryp goýgul. Oklary gün matar tarap eltip ýaý nähili goýulmasaň onu hem şo hili goýgun diýdi. Ol kişi buýruga amal edip dolanyp geldi. Bu wakadan bir ýyl ötenden soň 3 ulugly gün, ay we ýyldız Han çagyryp aýtdy. Ýat ýurda gelip işimiň köplüginden meniň awa awlamagy elimdegime.
Günnäwür tarapda plan çölüň awy köpmüş diýip esdim. Öz nökerleriňiz bilen o ýere gidip aw tutup geliňdi. Ondan soň 3 kiçi ogly gök, dağ we deňiz üçsini çagyryp, olaryň agalaryna aýdan sözlerini aýdyp Günmatara tarap ýiberdi. Birnäçe günden soň 3 uly ogly bir altyn ýaý bilen köp awy Oğuz hanyň öňüne getirdiler. Ol awlaryň etlerine ýene köp etleri we dürlü naharlary goşup, halky çagyryp, ýaýyň we okuň tapylanyny aram edip özlerine gaýtaryp berdi. 3 uly ogly ýaý döwüp paýlaşdylar. 3 kiçi ogly her haýsy bir ok aldy. Alan ülkelerine köp ýyllap ýaşap duşmanlaryny ýok edip dostlaryny saýlap, başı saýram, aýagy müsüre çelli bolan vilayatlanyň barjasyna häkimler goýup, gaýdyp gelip öz ýurduna düşdiler. Oğuz hanyň öz ýurduna gelip toý tutuşynyň beýany. Oglanlarym, halkym bilen etin aman baryp geldim diýip, uly toý ýaragany tutup bir çadyr gurdurdy. Barja ağaçlaryň daşyny altyn gaplatdy. Lagyl we ýakut, zümerret we feruza dur bilen bedetdirdi. Bu beýdi şol öýüň taryhy üçin aýdypdyrlar. Beýt. Bir öý dikdirdi ol altyndan şehriyar, kim ol öýden pelek öýü kıldy ar. 9000 goýun we 9000 ýyl öldürtdi. Gönden 99 hovuz ettirdi. 9syna arak, 90syna gymyz doldurtdy. Barça nökerlerini çagyryp getirdi. Ol öz 6 oğluny köp nesihatlar berip we beglerini öwredip, ýurtlar, şäherler hem syýlaglar berdi. Bu beýtleri onuň taryhy üçin aýdypdyrlar. Şygyr. Oğul kıldy o toýda çyrgamys. Bu 6 oğluny söýürgemis. Bular görkezip erdi merdanalyk, ata birle köp türlü ferzanalyk. Ataga anlar bes kıldylar ýarlyk, uruş günlerinde barjasy barlyk. Ondan soň barja nökerleriniň atan, çapan, edin hyzmatlaryna laýyk şäherler, serhetler, oğullar we syýlaglar berdi. Ýene oğlanlaryna aýtdy: "Siziň 3 ulyňyz altyn ýaý tapyp getirdiňiz. Ýene onu bozup paýlaşdyňyz. Siziň adyňyz bozuk bolsun. Sizden öňen oglanlara te kıyamat ahiret çenli bozuk diýsinler. Tapyp getiren ok we ýaýyňyz ol kişiden bolmady, Taňrydan boldy. Bizden öň ötün halklar ýaý padşa ornuny bilip, oky ýylçy hasap edipdirler. Sebäbi ýaý oky haýsy tarapy atsa, ok şu tarapa da gider. Inni men ölümden soň Günhan meniň tagtyma çykyp otursun. Ondan soň bozuk neslinden her kim okuyuply bolsa halk onu padşa götürsün. Dünya ahir bolyunça bozugyň bir ýaxşy kişisi padşa bolsun. Özgeleri öňüne otursunlar. Üç oklar çepde bolsunlar. Öýüň çep tarapyna otursunlar. Hemne dünya ahir bolyunça nökerligine razy bolsunlar diýip aýtdy. We ýene 16 ýyl padşalyk edip hakyň rahmetine gitdi. Oğuz hanyň ogly Günhanyň han bolandyň beýany. Oğuz hanyň Uýgur diýip ad goýan jemagatynyň ýaşulsynyň hem aksakalynyň bir ogly bardy. Ady Arkyl hojady. Oğuz han atasynyň tagtyna oturandan te ölünçe weziri wekili şolly. Akylly hem bilimli, ören, ilmli kişidi. Günhan ýene onu wezir edip te özü ölünçe onuň sözüne amal etdi. Arkyl hoja uzak ýaşady. Günlerde bir gün han ýeke oturan mahalyna Arkyl hoja aýtdy: "Ataň 116 ýyllap Tomsyň yssysyna saýada oturman, gyşyň sowugyna öýde bolman, gyly jurup köp ýurtlary alyp siziň altyňyza goýup gitdi. Eger siz altyňyz, sizden bolan barçalaryňyz agzyňyz bir bolsa, uzak ýyllar we köp günler bu ýurtlar siziň goluňyzdan çykmaz. Eger agzyňyz bir bolmasa, oljalan ýurduňyz da gider we baýry ýurduňyz da gider, malyňyz, janyňyz da gider." Onda Günhan, "Atama siz geňeş berýärdiňiz. Atamyň ornuna inni, meniň atam siz. Siz nähili makul görseňiz men şonu deýin" diýdi. Ondan Arkyl hoja aýtdy: "Oğuz handan köp ýurtlar, şäherler, ýyller, ölü mallar we diri mallar galypdyr. Siz 6 oglyň her biriňizde 4 ogul bar. Siz altyňyzdan başga ýene-de 24 padşazada bolýar. Ine men şundan gorkup ýörýärin, dünýälik üçin agzyňyz ala bolar diýip howatyrlanýaryn." Günhan Arkyl hojanyň sözüni kabul etdi, hem uly gurultaý çagyrdy. Ýagşy ýaman halkyň hemmesi gelenden soň ol Oğuz hanyň alan vilayetler hem ýyller
ölü malların ve diri malların ehlisini şu aydadan Oğuz paşazadalarının ulusuna uli, kiçisine kiç edip bölüp berdi. Bu 24 oğul öz ayarlarından doğupdy. Mundan başga da garnaklardan bolan oğullar hem köplükdi. Olaryň hem ýagdaýlaryna laýyk zatlar berdiler. Ondan soň Oğuz hanyň ýasadan altyn üýüni dikdirdi. Sag ýanyna 6 ak çadyr, çep ýanyna 6 ak çadyr dikdirdi. Ýene sag ýanyna bolsa başyna altyn horoz berkidilen 40 kuluç ağacı dikdirdi. Soňra han buýrugy boýunça bozagyň oglanlary nökerleri bilen altyn horozy, 3 okyň oglanlary nökerleri bilen kümüş horozy atly çapyp atdylar. Ol horozlary uran kişilere sowgat berdi. Günhan atasynyň edenlerine amal edip 900 ýylky we 9000 goýun öldürdi. Göğünden 9 hovuza arak doldurdu ve 90 göğünden hovuza kımız koydurdu. 40 gece günlüğü ay şu eşretde oldular. Oğuz Han'ın oğullarının hem neverelerinin atlarının beyanı. İnne olar iyi biçip otursunlar. Biz Oğuz Han'ın eteginden yayran oğullarının atlarını aydalayım. Odal hem aydypdyk, şeýle de bolsa oğlanlaryny hem newerelerini barysyny bir ýerde aýtmagy münasip gördük. Oğuz Hanyň oğlunyň ady Günhan we ondan kiçisiniň ady Aýhan, ondan kiçisiniň ady Ýyldız Han, ondan kiçisiniň ady Gökhan, ondan kiçisiniň ady Dağhan, ondan kiçisiniň ady Deňizhan. Bu altysynyň her haýsynyň aýarlaryndan bolan 4 ogly bardy. Günhanyň uly oğlunyň ady Kaý, ikincisi Bayat, üçüncüsü Ağöýlü, dördüncüsü Garaöýlü. Aýhanyň uly oğlunyň ady Ýazyr, ikincisi Ýasyr, üçüncüsü Dodurga, dördüncüsü Düker. Ýyldız hanyň uly oğlunyň ady Awşar, ikincisi Gyzyk, üçüncüsü Begdili we dördüncüsü Garkyn. Gök hanyň uly oğlunyň ady Baýyndyr, ikincisi Bejene, üçüncüsü Jawuldyr we dördüncüsü Jebni. Dağ hanyň uly oğlunyň ady Salyr, ikincisi Eýmir, üçüncüsü Alayuntly we dördüncüsü Öregir. Deňiz hanyň uly oğlunyň ady Egdir, ikincisi Büktüz, üçüncüsü Uwa we dördüncüsü Kynyk. Oğuz hanyň uly 6 oğlunyň garnakdan bolan çağalarynyň atlaryny aýdalyň. Emma haýsynyň haýsy oğlundan bolany belli däl. Köne, Kune, Turbatly, Gireyli, Soltanly, Okly, Gökli, Suçly, Horasanly, Ýurtçy, Jamçy, Turumçy, Gumy, Surky. Häzirki wagtda oňa Surky diýýärler. Gypçyk, Sorajyk, Garajyk, Kazygurt, Tiken, Lala, Murdaşy, Saýyr. Birnäçe ýyllar, ýagny Oğuz Han olara at goýdy diýip aýdanlarymyz Oğuz Hanyň neslinden däldir. Şeýle de bolsa olar şo toýda bar ekenler. Şo sebäpli olaryň atlaryny da kitapda ýazmak zerur. Olaryň atlary şular: Kanykly, Gypçyk, Garlyk, Kalaç. Günhanyň öz inilerine hem oglanlaryna orun berişiniň beýany. Inni 12 çadyrda oturup ülüş, ýagny paýalanlar kimler we ol ülüşleri dogranlar kimler, daşarda atlaryny tutup oturanlar kimler, şolary beýan edeliň. Altyn çadyryň töründe Günhan oturdy. Ýylyň barça ýagşylary agzy birlik edip, goýunyň kellesini we arkasyny, uýrukly ujasyny hem bagryny ujanyň üstüne goýup Günhanyň öňüne goýdular. Hemne kim han bolsa paýy şu hili bolsun diýdiler. Sag gol tarapda birinji çadyrda Günhana ilki ülüş berdiler. Bayat onu dogrady, Surky atlaryny tutdy. Häzirki wagtda onu Surky diýip aýdýarlar. İkinji çadyrda Ağöýlüni oturtdylar. Sagyra ýyligi ülüş berdiler. Garaöýlü onu dogrady, Lala atlaryny tutdy. Üçüncü çadyrda Aýhanyň uly ogly Ýazyr oturtdylar. Sag ýanmaşy ülüş berdiler. Ýasar onu dogrady, Gumy atlaryny tutdy. Dördüncü çadyrda Dodurgany oturtdylar. Sag umaçany ülüş berdiler. Düker onu dogrady, Murdaşy atlaryny tutdy. Beşinci çadyrda Ýyldız hanyň uly ogly Awşara oturtdylar. Sag uýlugy ülüş berdiler. Kazyk onu dogrady, Turumçy atlaryny tutdy. Altıncı çadyrda Begdiliňi oturtdylar. Sag ýagyrnyny ülüş berdiler. Garkyn onu dogrady, Garajyk atlaryny tutdy. Çep tarapdaky birinji çadyrda Gök hanyň uly ogly Baýynlaryny oturtdylar.
Çep uyluğu ülüş verdiler. Becene onu doğradı. Kadı gurt atlarını tuttu. İkinci çadırda javullarına oturttular. Çep yanmasını ülüş verdiler. Cebne onu doğradı. Kınıklı atlarını tuttu. Üçüncü çadırda Dağ Han'ın ulu saları oturttular. Çep asıklı yiligi ülüş verdiler. Eymir onu doğradı. Kalaç atlarını tuttu. Dördüncü çadırda Alayuntlu'yuna oturttular. Çep omaçağını ülüş verdiler. Üregür onu doğradı. Tiken atlarını tuttu. Beşinci çadırda Deniz Han'ın ulu İgdir oturttular. Çep kıra yiligi ülüş verdiler. Büktüz onu doğradı. Garlık atlarını tuttu. Altıncı çadırda Uvan'a oturttular. Çep yağırnıyını ülüş verdiler. Kınık onu doğradı. Kıpçak atlarını tuttu. Oniki yüzlük hem 24 aymağın manısının beyanı. Ey dinleyici qarrılar hem anlayıcı yigitler. Bu sözlerin manısını düşünmek üçün köngüllerinizi saplap, kulaklarınızı bäri tutun. Türkmenlerin ötüp geçen bağışıları hem ömrünü märikede türen yağışıları şeýle diýipdirler. Oğuz Han'ın 6 oğlunun esas ayarlarından doğan neverileri 24 tane bolupdyr. Gün Han olary 2-2den 10 köýde yerleşdiripdir. Şeýdip olar 10 köýlek bolupdyr. Şol 10 köýlekden molallary yüzlük diýipdirler. Çünki her bir zadyň ýeňsesinden yüz ýagşy bolýandyr. Oğuz Han'ın at takan bir näçe kişileri hem günülerinden doğan neverileri de 24 sany eken. Olaryň atlaryny ýokardagyda geçipdik. Olar öýüň daşyna yerleşipdirler. Olaryň 12'si at tutup, beýleki 12'si bolsa ýyşykde oturupdyr. Şu 24'den doğanlara aymak diýipdirler. Bu söz aslında omak bolmaly. Aramaya halk bu sözü boluşy alaýdyp bilmän onuň ýaryny aýdypdyrlar. Bir adam başga birinden seniň ýylyň omagy näme diýip sorar eken. Omak mongol sözdür. Biziň güllerimizde galmyklar hem omak diýýärler. Aslında bu sözüň manysy urug eken. Türkmenleriň 12 yüzlük hem 24 aymak diýmekleriň sebäbi ine şu aýdynlar bolmaly. Bir uly kagaza ehtnama ýazyp, Gün Han'ın başçylygynda inileri, ogullary, begleri we halk içindäki garrylaryň ýagşylary, yigitleriň ýagşylary, olaryň barysy şu hatda öz atlaryny ýazyp, biz diýirkäk şu aýdylan sözlerden çykmarys. Eger bizden bolan oglanlar halalzada bolsalar, dünýä ahyr bolýança bu ehtnamany okap amal etsinler. Eger haramzada bolup ýurdu bodal diýseler, amal etmesinler diýdiler. Atlaryny ýazyp, möhürlerini basyp, ehtnamany Gün Han'ın hazinasynda goýdular. Oğuz Han ölenine Gün Han 70 ýaşyndady. Ýene de 70 ýyl atasynyň ýerine oturup adalatlylyk bilen hanlyk etdi. Hemne şondan soň hak rahmetine gitdi. Oğuz ýylnyň ähd etmeginiň beýany. Hanyň başçylygyny ähli halk aýtdy. Bir goýun 10 ýa-da 100 goýun öldürseňiz hem omaçasyny şu aýdylşy alyp aýlasynlar. Her haýsy öz oglary bilen nökerleri bilen iýsinler diýdi. Ýene de bir kişi günäkär bolsa, ol adam padşa oturan ýere ýakyn bolsa-da, daş bolsa-da, ol günäden kişi padşa urgundan bolsa-da, hanyň bir adam baryp oňa temmi berse, meni penalak gelipdir diýip oňa hanyň inisi, ogly, begleri hiç kim gol ýapmasyn. Eger kim oňa arka çyksa, şol arka duran adamy padşanyň huzuryna getirip, arkasyna kılıç bilen urup iki bölek etmek gerek. Goý görene göz, eşidene kulak bolsun diýdiler. Şeýle hem aýtdylar, Oğuz neslinden we bodak oglanlaryndan bir kişini padşa etdiler. İki adamy padşa götermesinler. Çünkü Han bir bolsa ýyl düzeler, iki bolsa ýyl bozular. Öň ýaşap geçen alymlar bir gyna iki kılıç sığmaz diýipdirler. Bir aýaly iki er alyp bilmez. Bir ýurda iki töre sığmaz. Gün Han'ın ulugly kaýynyň Han bolmagynyň beýany. Gün Han ölenden soň Oğuz Han'ın ähli newereleri we ýyl ýagşylary ýygnanyp kaýyny Han göterdiler. Ol hem atasy ýaly ýyly adalatly bolup 23 ýyllyk padşalyk etdi. Hak rahmetine gitdi. Bakuýun Han bolmagynyň beýany. Kaýy Han'ın oglary köpdi. Bir oglyna ulugly Düýp Bakuýun adynda akypdy. Olu kiçi hemmeler bir bolup Düýp Bakuýy Hany göterdiler. Düýp Bakuýy Han halkdan sorady.
Oğuz Hanı gören adamlardan şu wagta çenli galan barmy? Bir kişi galypdyr, Salyr ýylynyň uluş atly diýdiler. Han adamy berdi. Ulusy getirdip Oğuz Hanyň ýurtda duranyna näme işedenligini, dostlaryna neçik rehim şefagat edip, duşmanlary bilen nähili mudar edenligini birin soraşdyrdy. Uluş hem bilenlerini aýtdy. Ondan soň köp serpaýlar ýapyp öýnüýi berdi. Düýp Bakuy Hanyň uly begleri Ýazyr ýylynyň Alan we Arlan, Dükar ýylynyň Çeges we Başy Han, Beýgu beg hemne Bayındyr ýylynyň Kabul hoja daglardy. Han bir gün awawlap ýörke atdan ýykylyp ýanma süňkü sındy. Şondan hem öldü. Gudy Ýawy diýen bir ogly bardy. Onu padşaha götürdüler. 30 ýyl padşalyk edip o dünýeden gitdi. Şol Gudy Ýawy han bolanyna onuň geňeş edýän begleri Eýmir ýylynyň Körünjük, Salyr ýylynyň Tabakdy. Ýene Salyrdan eňeşiň ogly ötken hem onuň ogly Gülsary 3 arka wezir boldular. Ol Düýp Bakuy 120 ýyl hanlyk etdi hem dünýäden ötdi. Oğuz ýylynyň ýurtlary, onda näçe ýyl oturanlyklary hem näme üçin türkmen diýip at goýulanlygynyň beýany. Oğuz Handan te Gudy Hana çelli aýtdyk. Ol şonuň ýaly. Inni Anal Han hakynda aýdalyň. Taňrym buyursa. Anal Hanyň zamanyndan te biz bu kitaby aýdan wagtymyzda çelli bir aýdallarymyzyň hemmesi dogrudur. Hiç ýalňyşy ýokdur. Ýöne Gudy Ýawy Han bilen Anal Hanyň arasynda näçe ýyl geçenini kesgitläp bilmedik. Şeýle de bolsa biraz aýdaly köp aýtsak belkem nä dogry bolmagy mümkin. 4000 ýyllar geçendir. Oğuz Hanyň Keýumer zamany ýaşanlygyny bilýäris. Anal Ýawy Hanyň wezir wekili Haý halkyndan gorkutady. Biziň Peýgamberimiziň eneleriniň kiçi dogany Abbasy oglulary Bagdad şäherinde 500 ýyl padşalyk etdiler. Gorkutata şolaryň zamanyna ýaşady. Keýumer bilen Abbas oglularynyň arasy 5000 ýyldyr. Gudy Ýawy Han Oğuz Hanyň 5-lenji ogly. Özüňiz hasap edip görüň. Gudy Ýawy Han bilen Gorkutanyň hany Analyň arasy näçe ýyl bolýar? Indi biz bu aýdan 4000 ýylymyzda kimiň bolanyny ýekeme-ýeke we atma-at bilemzok. Şeýle derejede bilmesek hem başdan aýak umumy ýagdaýyny bilýär. Şonu bir aýdalyň. Oğuz ýylynyň ýurtlarynyň günnäwir yssyk göl we almalyk. Gün ortasy Saýram we Kazgurt we Garajyk daglary. Demirgazygy mis çykýan uly dag we kiçi dag. Gün matary Sirderýanyň aýagy Ýaňkent we Garagum. Şu aýdylýan ýerlerde 4-5 müň ýyl oturdular hem haýsy urugy köplük bolsa şondan padşa götürdüler. Haçanna Qaýydan bir adam padşa götürenlerine Qaýy urugy bilen Bayat urugy, ýene de 5-6 kiçirek urugy oňa goşulardy. Salyrdan bir kişini padşa götürseler, Salyr urugy Eýmir urugy, ýene de az sanly bolan uruglar oňa goşularlardy. Ýazyrdan birini padşa götürseler, Ýazyr urugy bilen san taýdan az bir näçe urugy oňa goşulardy. Şundan netije çykaryň, köplük bolan urugdan padşa götürüp, azlyk uruglar oňa goşulyp, ke 6-7 topar bolardylar, ke 3-4 topar bolardylar. Bir bilen ýagy bolup çapşardylar, ýetir alardylar. Özlerinden artan ýetirleri Maweren-Nahr söwdegärlerine satardylar. O wagtlar Irak, Horasan, Maweren-Nahr padşalarynyň, nökerleriniň, raýatlarynyň hemmesi tatdy. Tatdan başga adam ýokdy. Sultan Mahmud Gaznawiýynyň atasy Söwüktegin Qaýy halkyndandy. Onu türkmenler ýetir edip söwdegäre satdylar. Beçene urug hem özünden töre götürüp, Salyr ýyly bilen ýagy bolup çapşardy. 5-6 arka çenli bu iki ýylyň arasynda duşmançylyk bardy. Beçene ýyly Salyr ýylynyň üstün gelerdi. Çoň göräde Salyr ýyly beçene halkyna it beçene diýerdi. Beçene ýylynyň doýmadyk atly bir padşasy bardy. Ol goşun sürüp Salyr ýylyny çapyp, Salyr gadan Alpyň enesi jäjekligini oljalap alyp gitdi. 3 ýyldan soň Ketgudasy eňeş köp zat berip jäjekligini gaýtaryp aldy. Şu aýdylanlardan şeýle netije çykýar. Taýlançylar öz ýurtlaryna Maweren-Nahra gaçyp gidipdirler. Şeýdip durabara türkmenleriň köpüsi şo welaýata düşüp azy galypdyr. O wagtlar türkmenden aňarda oturan ýyller hem köpdi. Olaryň haýsy birini aýdaýyn. Ähli ýyllerden türkmene ýakynlary Xitay, Kanykly, Naýman ýyllerdi. Ol ýyller hem türkmeniň galanyny çap başladylar. Türkmenler yssyk göl, almalyk, Saýram, uly daglar, kiçi daglar,
Bu yurtlaryň hemmesini taşlap Sırderýanyň aýagyna gelip padşalaryny ýan kentde oturtdylar. Özleri bolsa Sırderýanyň iki tarapynda ýazlap hem gyşlap, on arka geçen çäler oturdular. Maveren nahra düşen türkmenlere täjikler ilki türk diýerdiler. 5-6 arka geçenden soň ýer suwuň howanyň täsiri bilen çekkeleri kysylyp, gözleri ulaldy, yüzleri kiçelip burunlary ulalyp başlady. Türkmen yurduna gelip oturan ýyllardan ýetir we söwdegar maveren nahra gelip başlady. Olary gördüler, täjikler türk diýdiler. Öňkü türklere bolsa Türkmenant diýip at goýdular. Onuň maňsy türkmendeş diýmekdir. Sada halyk Türkmenant diýip aýdyp bilmedi. Şoňa görä türkmen diýdiler. Anal Ýagynyň han bolmanyň beýany. Qaý Qara Hojanyň ogly Gorkyt Atanyň, Salyr Eňes Hojanyň we Awaşman Hojanyň bastonlygyna ähli ogy diýil ýygnanyp, Qaý halkyndan Anal Ýagyny padşa götürdiler. Veziri Gorkyt Atady. Gorkyt Ata näme diýse, Anal Ýagy onuň sözünden çykmazdy. Gorkyt Atanyň keramatlary köpdi. 295 ýyl ömür sürdi. 3 padşanyň veziri boldy. Anal Ýagy 7 ýyl padşalyk etdi. 2 ogly bardy. Ulu oğlunun adı Al, kiçisinin adı Doýly Qaýydy. Anal Ýagy han öler wagty golaylanna Doýly Qaýyny öz ornuna oturdy gitdi. Doýly Qaýy hem Gorkyt Atanyň sözüne amal ederdi. Doýly Qaýynyň Gorkyt Atadan başga 2 anamdar begi bardy. Biri Baýyndyr ýylynyň Kübdüz atly, beýlekli igdirlerden Dükene atly. Doýly Qaýy köp ýyllar padşalyk etdi. Ogly ýokdy. İýmeli aşyny iýip, ýaşamaly ýaşyny ýaşap dünýäden ötdi. Doýly Qaýynyň inisi erkiniň padşa bolmagy we onuň ogly Dumanyň dünýä iýinmeginiň beýany. Doýly Qaýynyň erki atly bir ýakyn garynasy bardy. Ol Doýly Qaýynyň düşük aşyny berdi. Ähli ogy diýili ýasa geldi. Gorkyt Ata bastonlygyny ähli begler soradylar. Hanyň aýallarynyň göwrelisi barmy? Bir enike gelip aýtdy. Hanyň bir aýalynyň aýagy gyr. Tiz bolar diýip umyd edýär. Hanyň düşük aşyny berip bör käler bir näçe günden soň hanyň ogly boldy diýip boşlukça geldi. Erkiniň bastonlygyna begleriň hemmesi söýünji berdiler. Erki halky toýa çagyrdy. Her kim öz ýagdaýyna görä sowgat getirdi. 400 ýylky bilen 4000 goýun öldürdüler. Göğünden 3 hovuz diktirdi. Birisini arak bilen, yine birisini qımız bilen, beýlekini qatyk bilen doldurtdy. Bir aýlap giýje günni dowam eden toýda ähli kişi ýaşy da ýamanla aýşy eşrete meşgullanyp, garrylar ýaşyny unutdy, garyplar ýokdurlygyny, baýlar ölümi ýatdan çykardylar. Ogy diýili Gorkyt aýtdy. Bu oglana ýaşy bir at goý. Gorkyt Ata munyň ady Duman Han bolsun diýdi. Onda halk mundan ýaşyrak at goý diýdi. Gorkyt Ata mundan ýaşy at bolmaz diýdi. Doýly Qaýy hanyň ölen güni biziň ýurdumyzy duman tutup garanky boldy. Bu ogul dumanly dogdy. Şonuň üçin adyna Duman goýduk. Galy berse-de öz ýanymdan ýaşy arym hem niýet edip adyna Duman goýýaryn. Duman uzak durmaz, ol çaltsa bolýan zat. Dumanly gün güneş bolýar, dumanyň soňundan howa açylýar. Biraz duran dumany bu oglanyň ýaşlygyna meňdetdim. Soňky güneşi bolsa bu oglanyň ýigit bolup, atasynyň tagtyna oturup, döwletli hem uzak ömürli bolanyny meňdetdim diýdi. Halk muny eşitip Gorkyta berekella, berekella diýdi we hoş bolup dumana köp doga alkyş etdi. Gorkytyň bastonlygyna ähli halk üýüşüp erkä ýüzlendi. Bir ay toý etdiň, naharyň tükenmedi. Howuzlara salan qymyz bilen aýranyň köliň suwundan köp boldy. Inni şu günden meýläk saňa köl Erkihan diýeli. Duman seniň öz ogluňdyr. Agaň Doýly Qaýynyň ornuna oturup hanlyk et. Haçan Duman ýigit çykanna oňa näme bermeligini özüň ýagşy bilýänsiň. Şeýdip köl Erkini han etdiler. Ol halk bilen ýagşy durmuşda ýaşady. Duman ýigit çykdy. Doýly Qaýy hanyň baýra adamlary padşalyk ataňdan saňa miras galandyr. Ähli halk birleşip köl erkä padşalygy wagtlaýynça tawsyrmak şerti bilen berdi diýip Dumana ýüzlendiler. Duman bu sözi bir kişiniň üstü bilen köl erkä aýtdyrdy. Köl erki bu sözeşden soň yekelikde Gorkyta taýtdy we onuň maslahaty bilen ýylyň ýagşylaryny çagyryp uly toý etdi.
Gorkdy üýüň törüne oturdup, kölerki han çöke düşüp, gymyzly piyalany uzatdy. Gorkut gymyz içip adamlar nahar ýyp bolanlaryndan soň kölerki: "Halaýyk, siziň hemmäňiz paçalygyň dumanyň gydygyny bilýäňiz. Şu wagta çelli duman ýaşdy. Şonuň üçin onuň işini men edýärdim. Inni duman uly ýigit boldy. Atasynyň tagtyny oňa tawşyrýaryn idi." Ähli halk gorkuda ýüzlendi. "Hanyň hem ähli oğuz ýylnyň ygtyýary seniň eliňde. Nämäni munasip görseň şonu et." Gorkut bu söz eşden soň adam ýerip dumany getirdi we onu üýüň ortasyna oturdup, "Ataň öldü. Sen ýaş galyň. Köl erki hem ataň hem agaň. Sen dünýä geleniňden şu çaka çenli ýaşy terbiýeledi. Täç, taht, ýyl günüň, ýurdun bar seninki. Ýöne bir näçe gün sabr etmeňi soraýar. Agaň bärsinden aňyrsa ýakynlydy. Onu duman, ähli oğuz ýylnyň ýaşysy, atamyň weziri, meniň babam sen. Sözüňi kabul etdim" diýdi. Köl erkäniň bir gyzy bardy. Örän görmekli, ýene atasynyň ähli işlerine erkli. Gorkut köl erki hem duman bilen gepleşip, 7 gije günlüğü toy edip, paçalara münasip esbab we halatlar bilen gyzyny dumana tawşyrdylar. Şol wagtlar Awşar ýylynyň Aýna atly bir hany bardy. Ogly üçin bu gyzy söz aýtdyrypdy. Köl erki kabul edip bermekçi bolupdy. Aýna han o gyzyň dumany berilenini eşitip köl erkiniň üstüne goşun çekdi. Köl erki hem uly goşun bilen oňa garşy uruşdy we Aýna hany ýeňdi. Onuň ogluny öldürip leşkerini gyrdy. Aýnany kovup ýurduny ýelep 6 ay onuň ordunyna oturdy. Aýna başga ýyla gaçyp gitdi. Köl erki Aýnanyň ýyzynyň adam ýerip, "Bu ýamanlygy sen etmediň, ogluň etdi. Ol jedasyny çekdi. Indi seniň bilen biz garyndaş bolýarys. Gelle ýurduňa eýe bol. Men aýtjak" diýip aýttyrdy. Ilçi baryp bu sözleriň hemmesini aýtdy. Aýna inanyp geldi. Köl erkini gördi. Köl erki han oňa ýurduny tawşyryp öz ýurduna gaýtdy. Dumanyň oglunyň bolmagy, oňa ýawly diýip at takmaklary we ýigit çykandan soň oňa ganly ýawly diýmekleriniň beýany. Dumanyň köl erkiniň gyzyndan ogly boldy. Adyna ýawly goýdular. Dogumly hem batyr ýigit bolup ýetişdi. Bir gün suwuň ýakasynda ýigitler bilen oýnap ýördi. Bir ýigit bilen uruşdy. Onu uraýynlyp bir zat gözledi. Olaýda bir toppak kızgandan başga zat tapmady. Onuň ujundan tutup kökü bilen sogurdy da ýigidiň boýnuny urdy. Onuň boýnu üzülip jan berdi. Köl erki han, duman we Gorkut ata ähli begiler bilen otyrdylar. Ýawlynyň eden işini aýtdylar. Muňa uly kiçi ýagşy ýaman gören işden hayran galdy. Duman, bu oglunyň adyna şu wagta çelli ýawly diýerdik. Inni ganly ýawly diýmek gerek diýdi. Şondan soň oňa ganly ýawly diýdiler. Günlerde bir gün köl erki han öýde otyrdy. Şo ýerde duman hem bardy. Ganly ýawly işikden girip orta ara geçip oturdy da köl erkä ýüzlendi. "Ey baba, oturan tagtyň ulatam doýly kaýynyň bolmaly. Şu wagta çenli atam dumany ýaş görüp bermediň. Indi näme üçin bereňok?" Köl erki han başyny aşağı salyp köp oturdy. Bir sellemden soň başyny göterip, "Bu sözü öňräk aýdarsyň" diýip garaşýardym. Hassa kızgan bilen biriniň boýnuna uran günüň garaşjakdym. "Ýagşy bolar, inni ataňa tawşyrmak gerek" diýdi. Dumanyň han bolmagynyň beýany. Köl erki bu sözleri neberesinden eşitenden soň Gorkut ata baş tutanlygyny oğuz ýylyna adam ýerip uly toy tutdy. Dumany han götürip tagta oturtdy. Köl erki aýak üstünde durup aýtdy: "Ataň ölüp meniň bu tagtda oturup ýurdu soranyma 35 ýyl boldy. Men nähili ýylyň ýagşy ýamanyny sorap, nä ýol bilen paçalyk eden bolsam, senem edil şo ýol bilen ýörärsiň diýip umyt edýärin. Duman, gowy diýarsyňyz. Eger meniň döwletim bolsa, siziň bu nesihatlaryňyzy kabul ederim" diýdi. Ýurt barda sözler oturandan soň köl erki han ganly ýawlynyň ýüzüne bakyp, "Ey gyzym ogly, gyzan bolanyň dostlugy bolmaz diýip eşitipdim. Öňkü geçelleriň sözlerini ýalana çykarmadyň" diýdi. Duman han 4 ay hanlyk edenden soň Gorkutyň başçylygyna ähli halk oňa "Taňra şükür etgin, ganly ýawly ýaly oňat ogluň bar. Paçalygyny oňa berip özüň aýşa eşrete meşgullansaň oňat bolar" diýdiler. Duman hem radylaşdy we paçalygy ogluny berip
Dynç köngül bilen Taňrynyň bendiligini berjay edip oturdy. Kanly ýawlynyň han bolmagynyň beýany. Ol ajaýyp edermen, mergen hem batyrdy. Dört tarapdaky ýurtlaryň hemmesini özüne boyun egdirdi. Onuň zamanyndan möjek goýuny, bars keýige, bürgüt togşuny, garçygay käkilige zor salyp bilmedi. Ol ýyllerini awadanlaşdyryp, ýaglaryny dargadyp, öz zamanyny paçalardan odup, 90 ýyl paçalyk edip ardan çykdy. Mur ýawynyň han bolmagynyň beýany. Kanly ýawlynyň iki ogly boldy. Ulusynyň ady Mur ýawy, kiçisiniň ady Gara Alparslandy. Öler wagty golylanna ýurduny iki böldi. Türkistan bilen Ýankendi Mur ýawa berdi. Talaş bilen Taýramy Gara Alparslana berdi. Birnäçe ýyl geçenden soň Gara Alp agasy Mur ýawy bilen ýagy boldy. İl ýagşylary arada gedip köp nesihatlar edip ýaraşdyrmaly idiler. Gara Alparslan razy bolmady. Ahir soňa ikisi de goşun çekip Taýramyň ýanyna uruşdylar. Mur ýawy üstün çykdy. Gara Alparslan şo töweşde öldü. Mur ýawy onuň ýerine häkimlik etdi we soň öýüne gaýtdy. Gara Alparslanyň kiçi ogly bardy. Ony hem aýallaryny Mur ýawy alyp geldi. Şondan soň bir näçe ýyl geçdi. Bir gün Mur ýawy oturýurka Gara Alparslanyň ogly geldi. Ol oglanyň ýüzüne bakyp, "Eger ataň nadanlyk edip meniň bilen duşman bolmasady, munda ýetim bolup saralyp ýörmezdiň. Haýp, ýöne men nä alaj edeýin" diýip köp aglady. "Seniň adyň Alp Toğaç bolsun." Onuň atasyndan galan ýagşy adamlary getirip Alp Toğaçy oňa tawşyrdy hemde atasynyň ýurduny berip şo ýere göçürdi. Soňra Gara Alparslanyň ýylynden olja getiren adamlaryny gaýtaryp bersin diýip halka hökm etdi. Alp Toğaç barıp atasynyň ýurduna oturdy. Dört tarapy giderleriň hemmesi jemlendi. Mur ýawy han 75 ýyl paçalyk edip o dünýä gitdi. Mur ýawynyň ogly Gara hanyň han bolmagynyň beýany. Mur ýawynyň aýallarynyň çagy bolmady. Orja han ýylýanynyň ýylini çapanyna bir aýaly oljalyp, birnäçe gün ýanyna saklap izni ýerdi. Ol aýal öz ýurduna barandan soň Mur ýawy handan göwreli boldum diýdi. Birnäçe aýdan soň ogul dogurdy. Adyna Gara goýdular. Daýlarynyň arasynda ösdi. Ýigit çykandan soň gaçyp Mur ýawy hanyň ýanyna geldi. Mur ýawy han onu kabul etdi. Mur ýawy ölenden soň ähli halk jemlenip onu han götürdüler. İl bilen ýagşylykda ýaşap 40 ýyl hanlyk edip aradan çykdy. Bogranyň han bolmagynyň beýany. Gara hanyň Bogra atly ogly bardy. Ähli halk Gara ölenden soň Bograny paçalyga götürdi. Bogra han odalky ötün hemme adamlardan artyk boldy. Uly goşun bilen gelip Buhara we Samarkanda aldy. Ýöne öz garnaşlarynyň ýurduna oňa ýagy bolup başlanan sebäpli durup bilmän ýygyna gaýtyp geldi. Ondan soň gelip Harezm ülkesini aldy. Köp ýyllar ony paçalyk etdi. Bir gezek arka Demirgazyk tarapy goşun çekip barýarka bir gün han aýtdy. "Köňlümiz buğda ýugunundan edilen aşetler. Unaş we özüne naharly etmek üçin aşbez hem aş etmeň esbaby tapylmady. Han un getirdi hem hamir etdirdi. Öz goly bilen ýazyp gazana saldy. Oturan nökerleri hem hana kömek etdiler." Ýene aýtdy. "Bu aşyň ady Buhara hany bolsun" diýdi. Şu gün halk içinde Bogra diýip bijirilip ýörenleri şolaş bolmaly. Hanyň 3 ogly bardy. Ulusynyň ady İltegin, ikinçisiniň ady Gozy Tegin, üçüncüsiniň ady Berk Teginni. Tegin sözüniň manysy gadymky türkü dilli ýagşy suratly owadan nimekdir. Han gojalandan soň paçalygy Gozy Tegine berdi. Aýaly gaty akylly, Hudaýxon, dinnar, dogruçul hem kanagatly aýaly. Ol öldü. Şondan soň Bogra han oly ýag tutdy. Bir ýyllap hiç kim bilen gepleşmedi, öýden çykmady. Bir gün Gozy Tegin atasyna "Haçany çelli ýag tutup gamyň bolup oturmakçysyňyz? Awa çykyň, belki göwnüňiz açylar" diýip atasyny alyp her gün bir tarapy awa gedelenje çykdy. Birnäçe günden soň inni hanyň köňlüne howa höwes peýda boldy diýen wagtynda şunu aýtdy. "Beýler aýdýarlar, han öýlense oňat bolar." Han aýtdy, "Onuň ýaly aýaly nirden tapylar? Gelip eneň orduny tutup biljek" diýdi. Gozy Tegin, "Enem ýaly bolmasa da ondan artykyrak bolar" diýdi.
Han her näçe öýlenmerin niýete Gudy Tegin onu ygtyýaryna goýmady. Awşar iline Egrenji diýen adamyň göreli ýagşy atly ýurda ady dolan odan görkli gyýdy bardy. Onu han alyp berdiler. Ol betbat gyýdyň göwnüne şeýle pikir geldi. Gudy Teginiň özüniň maňa meýli bardyr. Şonuň üçin meni atasyna bahana bilen alyp berýändir. Mahal özü meň bilen gizliň aýş eşretler etmekçidir. Ýogsam goja bir kişi meniň ýaly odan gyýdy näme üçin alyp bersin diýdi. Bir gün Gudy Tegin atasyny göreýinlik geldi. Görse han uklap ýatyr. Aýaly bolsa otyr ekeni. Ol hatyn Gudy Teginiň gaşyna gelip ýüzüni we gözüni sallap sypanjyrady. Aýry bir ýer bilen oýnaşanyna aýallar nähili hereket edýän bolsalar şunuň ýaly hereketler edip başlady. Gudy Teginiň göwnüne şeýle geldi. Bu meniň enem ordunda bolan soň maňa mehribanlyk edýär diýdi. Ýene bir näçe günden soň o gelin Gudy Tegine bir çola ýerde duguşyp, "Hey meniň halymdan habaryň barmy? Men saňa aşyk, gijelerine ukyym, gündüzlerine kararym ýok. Meniň halyma garamajak bolsaň, näme üçin meni goja bir kişä berdiň?" diýdi. Gudy Tegin aýtdy: "Sen meniň enem bolup durýansyň. Eger şu günden başlap bu gylygyň goýmasaň, seni bölek edip her bölegin bir ýere taşlaryn" diýdi. Bu gelin bolan wakalary özüniň garny saýarlaryna aýdyp geňeşdi. Şonda olar şeýle diýdiler. Gudy Tegin bu wakany hanyň özüni halka aýtmazdan öňürti aýdyp ýaýratmak gerek. Ýok, şunu etmeseň onu sen ölüme gidersiň. Ol aýal baryp Gudy Teginiň öýünden ädigini orlap gelip Bugry hanyň öýüne bardy. Ýene gaýdyp gelip ädigi öňki ýerine goýup gaýtdy. O giýje han öz öýünde ýok ekeni. Ol awy gidipdi. Giýje ýarymdan agandan soň azyjyk gar tepeläpdi. Ertir daň bilen aýal gyýkylyk eşdildi. Erkek we aýal barjasy üýşüp gelip öýüň işigine bardylar. Baryp görseler hanım gelin ýüzüni ýyrtyp barça ýerini gan edip şeýle aýdýar. Bu giýje ýer ertir mahal uklap ýatyrdım. Bir adam gelip gujagıma girdi. Seretsem Gudy Tegin han ekeni. Ol aýtdy: "Gyýkylyk etme. Men özüm saňa aşyk bolup seni atama alyp berdim. Şonuň üçin sen günnüz atamyň bolsaň giýjelerine menki bolarsyň. Ýogsam atam aýaly nämetsin" diýdi. Men gyýgyrmaga mejbur boldum. Enesine bu hili işler etmek nirde var diýdim. Menden bu sözleşlerinden soň ol çykyp kaçyp gitdi. Ýanyna ýatan hatynlar bu söze şaýat boldular. Ýene hanym aýtdy: "Şundan ýagşy güwä bolmaz. Yer gar baryp ýylyny görüň" diýdi. Baryp ýyly gördüler. O gyýyl Gudy Teginiň öýüne baryp oturýar. Gudy Tegin aýag ýyllarynyň ýanyna gelip aýagyny goýdy. İkisi jaý geldi. Bugry han agdan geldi. Onu hem aýtdylar. Hanyň baş tutanlygyna Gudy Teginiň ýanlaryna çagyryp aýtdylar. "Giýje seniň eden bu işiň nämedir?" Gudy Tegin şundan soň o gelinden görenini we eşdenini aýtdy. Ýene diýdi: "Men özüm utanjymdan ýaňa aýdyp bilmänýordum. Ikinciden o gyýdy atama men özüm alyp beripdim. Halk içinde ryswa bolmasyn diýdim. Ol öňürti meniň üstüme sürünip başlady" diýdi. Oturan jemaat ikä bölündi. Ýarsy ol aýalyň sözünden andylar, ýarsy Gudy Teginiň sözünden andylar. Ahyrda barsy agdy birlik edip hanymyň ýanyna ýatýan aýallary hanyň gaşyna getirip soradylar. Aýtmadylar, gynnamakçy boldular. Ahyrynda bolsa başdan ahyryna çelleden geňeşlerini, awşar aýallarynyň aýdan sözlerini we ädigi gurulaýyşlaryny birin görüň berdiler. Şondan soň Bugry han Gudy Tegine aýtdy: "Bu aýaly ugnamandym. Şeýle bir fitne bolar diýip ugnamandym. Sen meni ygtyýaryma goýmadyň. Indi muny näme etmeligini sen özüň ýagşy bilýänsiň" diýdi. Şondan soň Gudy Tegin adamlara buyurdy. 5 sany iýimli baýtaly getirip o hanymyň iki aýagyny, iki elini we boýnuny her haýsyna bir baýtalyň guyrugyna baglap, baýtallaryň bugtlaryna naýdan uçu bilen tanışdylar. Towlay o hanymy 5 bölek edip her haýsy onuň bir agzasyny öz ýatagyna tarap alyp gitdi. Bugry hanyň ogly Gudy Teginiň han bolmagynyň beýany. Gudy Tegin atasynyň tagtyna oturup, düşmanlaryny agladyp, dostlaryny güldürüp, ýyl güni adalatlylyk edip, fakir hem miskine haýyr ihsanlar edip, 40 ýyl han bolup, 75 ýaşyna ýetende ogly Arslany ornundan oturdup ardan çykdy. Gudy Teginiň ogly Arslanyň han bolmagynyň beýany. Arslan öz atasynyň tagtyna oturup uly han boldy. Köp ýyllardan soň sorajuk ýyl ýa bolup çykdy. Arslan baryp sorajuk ýylini çapyp galanyny boýuna gidirip geldi. Onda bir ýaş ogluny oljalyk getirip adyna söwür goýup öz goluny östürdi.
Ol akıllı ve doğumly, mergen hem hünärli, her yerde her hili ýolda ýürümegiň ýagdaýyny bilýän oglandy. Ahyrda hana ýakyn bolly, anal bolly. Hanyň beýleki ýakyn adamlarynyň göreýipliginden ýaňa munyň olar bilen arasy bozuldy. Töwürüň gıywatyny hana näde aýtjaklaryny bilmän ýördüler. Bir gün märekede bu han o töwürüň gulagyna bir zat aýdyp durdy. Sakaly hanyň ýüzüne degdi. Töwür gidenden soň han öz beglerine wakaw aýtdy. Töwüri öpü bermeli bolupdyr diýdi. Begler, biz munyň edýän işlerini çolarak wagtda mälim edeliň diýip töwürek çoluranyny aýtdylar. Plan wagtda siziň plan hile saraňyzy ýyllere paş etdi. Siz onu ýagdan alyp getirdiňiz. Ol ýene öz aslyna çekdi. Biz onuň eden ýamanlyklarynyň haýsy ýerine aýdaly. Ähli işlerinden ýamanda ol siziň aýalyňyz bilen birlik gedip ýör. Arslan han, töwüri ýaňkende ýumşaýberdim. Gelenden soň sizlere tawsyrýaryn. Nähili öldürmeliligini özüňiz ýagşy bilersiňiz diýdi. Ýene aýtdy. Plan ýerde keýik köpmişin özüm baraýyn diýipdim. Düýnkü günden märi barja ýer magyryp dur. Sizler halka baş bolup barıň, ot suw alyň. Pakyr hem miskin gyşadlygyny alsynlar. Begler halka alyp awa gitdiler. Han öz aýaly bilen geňeşip hasta boldy. Bir näçe günden soň haly harap boldy. Şondan soň öýde galan begler hanyň haly ýaman boldy, ýetişe berdiler diýip awa giden beglere we söwere adam ýiberdiler. Begleriň awdan geljek güni han öldü. Geldiler hem gördüler, görseler han eýýäm ölüpdir. Barça begler geňeşip başladylar. Soňra hanyň ölü we diri bolan malynyň baryny paýlaşdylar. Ol wagtda töwerem gelip ýetdi. Olar söwere aýtdylar. Hanyň meýdini haçan çykarmalygyny, nirede jaýlamalygyny, ýas üçin näme gerekdigini hanym bilen sen bilýärsiň. Diýirliginde de barja işlerini size kiňide diýerdiňiz. Şonuň üçin ölünni de ol işleri siz ediň diýdiler. Şeýdip öleniň üstüne de gelmediler, asyl taşlap gitdiler. Söwer baryp hanyň aýag ujunda oturup, sakalyny kesip, bir daş alyp başyna hem döşüni urup, barja ýerini bölek-bölek edip aglap oturdy. Ölen wagtyň bolmadym, bir käse suw berip bilmedim, hyzmatyňa yaramadym. Indi seni bir ýere jaýlamak üçin geldim. Ondan soň sensiz bu dünýäde ýaşamak maňa haramdyr. Özüm öldürerin. Soňra seniň aýag ujunda ýataryn diýip aglap oturdy. Han birden yerinden kopup kalktı. Ondan söweri gujaklady. Senin we senin gıywatyňa diýen begleriň hakykatyny bilmek üçin özüm ölledik görkezdim diýdi. Hanyň diýerlerini eşitip barça halaýyklar geldiler. Hanyň mallaryny alyp onuň ölüsine garaman taşlap giden begleri tutup gözlerini kör edip ollaryny kesdiler. Arslan han 70 ýyl padşahlyk edip dünýäden ötdi. Bogry hanyň uly ogly İltegin we onuň ogly Osmanyň han bolmagynyň beýany. Arslan hanyň öz ogly Kijekdi. Uly agasynyň Osman atly ogly bardy. Şonu han götürdüler. Ol 15 ýyl padşahlyk edip öldü. İlteginiň ogly Esliň han bolmagynyň beýany. Osmanyň Esli diýen bir insi bardy. Şonu han götürdüler. Olam 3 ýyl han bolup soň atasynyň ýyzynyň gitdi. Esli'nin oğlu Şaban'ın han bolmagynyň beýany. Esli'nin Şaban atly oğlu bardy. Şonu han götürdüler. Ol soňra atalarynyň ýören ýolundan ýörep, ýagşy we ýamana ýaman bolup 20 ýyl atasynyň tagtyna oturup, ul atalarynyň göçüniň ýygyna düşüp göçüp gitdi. Şabanyň oğlu Boranyň han bolmagynyň beýany. Şabanyň oğlu bar bolup ady Borany. Onu han götürdüler. Boran soňra il bilen ýagşylykda ýaşap, oğul iliniň adalatlaryny hem qadalaryny ýitirmän saklap, 18 ýyl padşahlyk edip ýoguldy. Aliýnyň han bolmagynyň beýany. Ol wagtda oğul ili Sır derýasynyň iki tarapynda onuň aýagyna ýakyn ýerde oturupdyrlar. Mogollar gelip köp çapdylar. Oňa tap getirip bilmän köpleri göçüp gitdiler, Urgenje bardylar. Galalary bolsa alatly bir ýerine han götürdüler. Aliýnyň bir ýaşly ogly bar bolup, ady Kılıç Arslandy. Oňa Şamýalik diýip lakam goýupdylar. Bekdüz ilinden Guzuçybek diýen 100 ýaşly bir adam mady. O wagtda oğul iliniň ýurdy Sır derýasynyň aýagyna, Urgenç bilen Sır derýanyň arasyna, Amy derýanyň iki tarapyna, Urgenç bilen Maryanyň arasyna çöllerde, Te Murgat derýasynyň aýagyna çelli ýetipdir.
Alyhan öz ýan kendine oturup Şamäligi Guduça tawşyryp oğluna Guduçynyň sözünden çykaýmagyny idi. Şamäligi oğullaryň içine alyp bar, şo ýerde ösdün. Bu halka halk muňa öwrençsin. Bu ýylyň bir çetinde men oturaýyn we beýleki çetinde oglum bilen sen molly uğratdy. Şamälik ýyl içine geldi. Halk onu özüne padşa götürdi. Bir näçe ýyllar ötenden soň Şamälik ýetişip ýigit çykdy. Emma zalim molly. Kimin görmäge oğudan gyýdy we aýaly bolsa oňa bakdy. Guduçy köp nesihatlar berdi. Emma Şamälik kabul etmedi. İl Şamälige bidatgär diýip at goýdular. Ol gitdikçe ýylyň ýaşy adamlarynyň gyýdylaryna hem aýallaryna zor edip başlady. Şeýle bolan üçin oğud ýyly ýygnanyp onu öldürmekçi boldular. Onu eşitip Şamälik atasynyň ýanyna gaçdy. Guduçy bek hem onuň ýydy bilen gitdi. Ol ýene Alyhanyň ýanyna Şamälikden öň gelip ýetdi hem bolan wakalary birin aýtdy. Ondan soň Şamälik geldi. Alyhan öz oğlu Şamäligi tutup gamçynyň astyna aldy. Ýene gollaryny daňyp taşlady. Muny eşidip Guduçy geldi. Muny daňdyryp näme etmekçi bolýarsyň diýdi. Han aýtdy, oğul ýylyny ýibereýin diýip durun. Goý olaryň gögüni menden razy bolsun. Guduçy aýtdy, eger Şamäligi ýiberseň onu öldürerler. Ulumsuzlanmak bilen seniň garşyňa ýagy bolarlar. Şeýdip sen hem oğlundan hem ýylyňdan mahrum galarsyň diýdi. Alyhan, ýylyň ýagdaýyny görüp geleniň üçin elbetde sen ýagşy bilýänsiň. Özüň näme etmeligini aýtgyn diýdi. Guduçy aýtdy, maslahat şeýle. Men öňürti baryp ýyldan seniň adyňdan ötünç soraýyn. Alyhan oğluna urdu we elini ýagyny baglap size halkyň öwtýaryny berdi. Näme etmelidigini halkyň özi ýagşy biler diýip şeýletdi. Men ine şuna aýdaýyn diýip öňürti geldim. Ol meniň ýydymdan tiýdi geler diýeýin. Sen ähli goşunyňy oğluna berip meniň ýydymdan iýber. Men olar söz bilen güýmäp durýan wagtymda Şamälik baryp ýagşylaryny tutup öldürsin. Goý ýamanlar sizin hukmuňyza tabiň boldylar. Alyhan hem bu işi makullap etmekçi boldy. Oğuz ýylynyň Alyhana ýagy bolup Şamäligi öldürüşiniň hemne öý wasyna Garahan bolup dört tarafa gidişiniň beýany. Inni Şamälik gaçgaýdandan soň Oğuz ýylynyň nämeler edenini aýdalyň. Ol wagtlar Ürgenç, Murgap, Tejenne oturýan uly ýylyň begi Oğuzyň Gaý ýylynyň Kyrkyt diýen adamny. Ýyl içinde jynly bir adam bardy, oňa miran kähini ýerdiler. Kyrkyt beg onu çagyryp şeýle diýdi. Şamälik bilen Guduçy beg bizden agyryp ynjap Alyhanyň ýanyna gaçyp gitdi. Inni ýyl bilen hanyň işlerini enen morka. Miran kähin bir sagatlap sözlemän oturdy we soň tiz Oğuz ýylynyň içine uruş bolup Gyzylgan, Garasuw degek başlar. Alyhan tiýdiler. Onuň ýerine başga bir kiçi padşa bolar diýdi. Bu söz tamam boldy. Inni özüge bir söz aýdalyň. Bir kişi wady, ady Togurmuş bolup atasynyň ady Keranja hojady. Özü Gaý ýylynyň bolup öý ýasap ýören garyp bir adamdy. Bu wakalardan köp ýyllar odol Togurmuş bir gije ýatan mahaly düýüş gördi. Kökreginden 3 agaç görüp belen dötülmüş. Haçanly şahalanyp ýapraklanan mahaly ol oýanypdyr. Ertir turup baryp bu düýüşi miran kähine aýtdy. Ol diýdi, bu gören düýüşiňi hiç kime aýtmagan ýagşy düýüş eken. Togurmuşyň 3 ogly bardy. Her oglunyň başyna Hudaý ýoluna bir goýun soýup bişirip halka berdi. Ulu oglunyň ady Tukat, ortançysynyň ady Togrul, kiçisiniň ady Arslanly. Olar Kyrkyt bege garynlaşdylar. Üçsi mergen we batyr erdiler. Kyrkyt beg Togruly oňmegi bellidi. Şol sebäpli onu Togrul oňmegi diýip atlandyrýardylar. Inni Şamälige aýdalyň. Guduçy beg Alyhana Şamäligi meniň ýydymdan uğratgyn diýip Ýankentden gidip Ürgençde oturan ýylyň içine geldi. Ol wagtda halk Togrulyň agyna garap başlapdy. Togrul Guduça, sözüň dogrusyny aýtgyn, ýogsa gojalan wagtyňda essin gidip kynçylyklaryň astynda düşüberlersiň diýdi. Ol gorkusundan dogrusyny aýtdy. Guduçyny dank goýdular. Barça ýyllary adam ýolladylar. 16.000 adam gelip ýyglandy. Şamäligiň gelýän ýoluny çykyp Kyrkyt beg 8.000 adam bilen ýoluň bir ýakasyna durup, Togrul beg 8.000 adam bilen ýoluň beýleki bir ýakasyna durup garaşdylar. Ýene uzaklara garawul goýdular. Bir gün garawul gelýär diýip habar berdi. Atlanyp ýoluň iki tarapyna alyp durdular. Şamäligiň goşuny 20.000 adamny. Ýar geçberende iki tarapdan attaldylar. Ulu uruş boldy. Togrul üstün geldi. Şamäligi tutup öldürdüler. Begilerini hem öldürdüler.
Aly bu habar eşitenden soň tiz ölüp gitdi. Oğuz ýyly bir bilen öçlü hem kanly boldy. Öý başyna Karahan diýlen boldy. Kılık begi, Gazan begi, Karaman begi baştonlugyny ýylyň köpsi maňyşlaga gitdiler. Olaryň içinde her bir ýyldan adamlar bardy. Emma köpsi eýmirdi, düzkerdi, igdirdi, jawuldyrdy, garkyndy, salyrdy, agarlydy. Alyjyk begiň oglallary baş bolup ýylyň birnäçesi Hasar dagyna gitdiler. Ýazyr ýyly Horasana baryp durun töwereginde köp ýyllap oturdy. Şo sebäpden duruna Ýazyr ýurdu diýerler. Ýazyr ýylynyň birnäçesi durun dagyny dag içinde daýhançylyk edip gezdiler. Bu wagtlarda olara Karadaşly diýýärler. Ýene Salyr ýylynyň Diňli begiň başlyklygyna 10 000 öýle Horasana bardylar. Ýene köp ýyllar onda oturdular. Soňra ondan göçüp Iraga we Parsa bardylar hem şo ýerde watan tutup kaldylar. Kыныk urugundan Sultan Sanjar Mazynyň atasy Sultan Melik Şah baryp Irak we Parsa alyp Asbahany paýtagt edinip oturan wagtynda Salyr ýyly Diňli begiň özüniň hem odal baran jemaatynyň nesillerinden birnäçe adamlar gelip sultana nökür bolup arz etdiler. Biz Oğuz ýyly Salyr halkyndan bolarys. Ulatalarymyz Türkistandan gelipdirler diýip garyndaşlyklaryny mälim etdiler. Şol salyrlardan birnäçesi Irakdan gaýdyp maňyşlaga geldiler. Olaryň niçik gelenliklerini Taňryň buýursa aýdyp bereýin. Odalky öten halk şeýle aýdypdyr. Oğuz ýylynyň göçüni çekip ýöremedik ýoly, öý tutup oturmadyk ýurdu bamy. Togrumuşyň ogly Togrulyň han bolmagynyň beýany. Oğuz ýylynyň Şamýalik dargazylandan soň gitmän Syr derýasynyň aýagyna, Amy derýanyň boýundan oturup galanlary Togrumuşyň ogly Togruly han götürdiler. Ol 20 ýyl paçalyk edip aradan çykdy. Ondan soň Togrumuşyň kiçi ogly Arslany han götürdiler. Ol hem 15 ýyl paçalyk edip gidelleriň ýydy bilen gitdi. Soňra onuň ogly Asylzadany han götürdiler. Ol hem 20 ýyllap dünýälik şerabyna esirek gezdi. Esirikliginden huguşundan gitdi. Soňra gözüne açyk garady gördü, ulatalarynyň garşysynda ýatypdyr. Onuň bir ogly bardy. Ol oglany ulatasynyň adyna takypdylar. Arslan diýipdirler. Arslan hany götürdüler. Ol hem 10 ýyl atasynyň ýerine oturup ýogoldy. Ondan 2 sany ýaş oglan galdy. Ulusynyň ady Gögüm Bakuy, kiçisiniň ady Sereň. Gögüm Bakuy paça etdiler. Ol hini juda kiçijikdi. Ýagşy ýamany bilen okdy. O zamanlarda Oğuz ýylynyň bir ýagşy bardy. Ady Karaşytdy. Ol Arslan hanyň ölenini, ondan ýaş oglalaryň galanyny we olaryň paçalyk edip bilmeýän Oğuz ýylynyň agzaly bolup duranyny eşitip atlandy. Soňra gelip Arslan hanyň ordusyny we begileriniň öýlerini çapdy. Gögüm Bakuy atyň öňüne salyp alkaşdylar. O wagt Sereň hini sallanjakdy. Ony ýagy olja edip alyp gitdi. Ondan soň köp begiler ötdi. Sereň ýigit çykandan soň men kaçyp bilmerin diýip agasy Gögüm Bakuýa adam ýiberdi. Muny eşitip Gögüm Bakuy ähli Oğuz ýylynyň goşullaryny alyp bardy. Karaşyty çapyp enesi Sereň alyp aman esen öýüne dolanyp geldi. Gögüm Bakuy 20 ýyl paçalyk edip aradan çykdy. Arslanyň ogly Sereňiň han bolmagynyň beýany. Gögüm Bakuy ölenden soň onuň enesi Sereňi paça götürdüler. Ol hem 10 ýyl paçalyk edip atasynyň ýerine gitdi. Ondan soň Oğuz ýylyna paça bolan Kyny urugundan Seljuk baýyň baştonlugyna köp ýyl göçüp Sırderýa boýundaky Hojant şäherine geldiler. Onda köp ýyllap oturup Nur welaýatyna bardylar. Onda 100 ýyl oturup soň göçüp Urgenje gitdiler. Urgenjde oturup bilmeýän göçüp Harasana geçdiler. Olar şo ýerde Mardan Abulhan arasyna çelli oturdular. O wagtlarda Horasan ýurdy Sultan Mahmud Gaznalynyň nesilleriniň elinedi. Olaryň döwletleriniň käseleri dolup döküleýin diýip duran wagtydy. Seljuklar Maruşa Hujahan şäherine alyp Togrul we paça götürdüler. Alparslan, Sultan Melik Şah we Sanjar Mazy bular şol jemaatdan bolarlar. Ol paçalaryň taryhyny biziň aýtmamyza zerurlyk görmeýärdi. Bizden uzalky ötenler o paçalaryň ata-baba gelip çykyşlaryny beýan etmek üçin köp kitaplar ýazypdyrlar.
Ol kitaplaryň hasabyny Allah Taala ýagşy bilýändir. Seljuklar türkmen bolup garnaşymyz diýip ýyle we halka peýda etirmedi. Padşa bolýan çağlar biz türkmenleriň kynyk urgundan nursydylar. Emma padşa bolarlaryndan soň Afrasiýawyň bir ogly Keyhysrowdan gaçyp türkmeniň kynyk urgunyň içine baryp şo ýerde ösüp galypdyr. Biz onuň oglary we Afrasiýawyň neslinden bolary diýip atalaryny sanap 35-nji arkada eltip Afrasiýawa ýetirdiler. Oğuz ýyly gögün bakyy bilen sereňden soň öz başyna padşa götürüp oturup bilmediler. Oğuz ýyllarynyn maňyşlykdy we Abulhan oturanlary ýagdaýa görä Urgançda kim padşa bolsa şoňa tabyn boldular. Maweren nahyrda we beýleki ýurtlarda oturanlary hem şonuň ýaly edip ýaşadylar. Salar Uğurcu Galpyň atalarynyň, inileriniň hem oglanlarynyň beýany. Şameliň dargadylan wagty Dinlibegiň başlyklygyna Araga baran salar ýyly köp ýyllar şonda oturandan soň olaryň içinde Uğurcu atly bir dogumly ýigit peýda boldy. Türkmenleriň içindäki taryhy ýagşy bilýän adamlary Uğurcu Galpy 16 arka eltip Oğuzhana ýetirýärler. Olar ine şunu tanaýarlar. Uğurcu Galpyň atasy Garagazy, onuň atasy Karaç, onuň atasy Benam gazy, onuň atasy Burucu gazy, onuň atasy Qylal gazy, onuň atasy Ynal gazy, onuň atasy Süleyman gazy, onuň atasy Haydar gazy, onuň atasy Ötkürli, onuň atasy Gadan Alp, onuň atasy Eňeş, onuň atasy Ender, onuň atasy Ata, onuň atasy Leýmir, onuň atasy Salyr, onuň atasy Dağhan, onuň atasy Oğuzhan. Bu söz duruşu bilen ýalňyşdyr. Onuň sebäbi Oğuzyň zamanyndan tä şu wagty çelli 5000 ýyllyk wagt geçipdir. Uğurcuk zamanyndan tä şu wagty çelli 5-600 ýyl bolýar. Oğuz bilen Uğurcuň arasy bolsa 4400 ýyllar. 16 arka diýilýän 400 ýylly, her näçe köp bolanda da 450 ýylla geçer. Şeýle bolsa Uğurcuň 4000 ýylla öten atalarynyň adyny ýere demiş. Bu ýazylan 16 adamyň Oğuzyň oglanlarydygy bar dogry diýeli. Uğurcuň atalarydygy hem bar dogry diýeli. Ýöne il içinde haýsy adam meşhur bolsa onuň adyny ýazyp, beýleki meşhur däl adamlar bolsa ýazmaýarlar. Bu ýazylan adamlaryň her haýsynyň arasynda 10-15 ýa-da 20 adamyň ady ýazylmaňalan bolsa onu Hudaý bilsin. Şonuň üçin men hem Oğuz bilen Uğurcuň arasynda 4400 ýyl geçipdir diýip aýdyp oturýar. Her 1000 ýylda 40 arka öter diýsek, diýmek 200 arka öten bolup çykýar. Bolmasa ýalňyş diýilýän zat başga nähili bolup biler. Bu pelegiň gerdişiniň nemerselerini unutmadyklary üçin bu hasaplar onuň ýanyna aňsatdyr. Bu sözleriň ýalňyşlygyna delil berji ýene bir zat Salyr gazyny 6 arka ötürüp 7-nji arkada Oğuzhana eltip goýýarlar. Indi bu sözü okan ýa-da dinleýän kişiler siz ýagşy oýlap görüň. Oğuzhan biziň peýgamberimizden 4000 ýyl odal ötüp gidipdir. Gadan Alp biziň peýgamberimizden 300 ýyl soň bolupdy. Garrygan çağlaryna Mekke baryp hajy bolup geldi. Ýogsam Salyr gadan 6 arkada Oğuzhana näme dip ýeter? Galyberse de Salyr gadan Haýyly Gorkut ata bilen bir zamanda ýaşady. Gorkut atanyň Salyr gadan Alpy taryplap aýdyn tartymy, şygyry ine şudur. Kazgurt dağdan önkör daşyny ýogorlatdy. Salyr gadan ötürü baryp garwap tutdy. İt beçene görüp ana essi gitdi. Alplar, begler gören mamy gadan kibi. Bir gazanğa 41 atyň etin sally, ol gazanyny sol elki bilen ally. Sag elki bilen ilge ülüşdirdi. Alplar, begler gören mamy gazan kibi. Gög asmandan iýnik geldi tinli ýylan. Her adamny yutar erdi görgen zaman. Salyr gadan başyn kesdi bermey aman. Alplar, begler gören mamy gadan kibi. 30-40 müň leşker berilen gadan maryp, it beçene iýillerini geldi gyryp, bir neçesi gutuldylar köp ýalwaryp, Alplar, begler gören mamy gadan kibi. Türkü, türkmen, arab, ajam raýatlar, gadan kılly musulmanlyga terbiýetler, kapyrlaryny gyrdy oşol köp pursatlar, Alplar, begler gören mamy gadan kibi. Andan hünär götürdüler barça uly, bagzylarga orun berdi sagly solly, bize bolly kamu iliniň ornu diýdi, Alplar, begler gören mamy gadan kibi. Sayyah Gorkut öler bollun imni bilgil, ol gadanyň döwletine doga kılgıl,
kerwen gitdi, köp giç kaldyň ýolga girgil, alplar, begler gören mama gadan kibi. Inne orzuň gurun edeliň. Şol wagtlar Iragyň güýçli halky Bayındyr ýylidi. Orzu galp Bayındyr beginiň hükmini tutmady. Şo sebäpli Bayındyr beginiň Orzu galp bilen arasy bozuldy. Ýöne Orzuň Bayındyr ýyly bilen uruşmaga güýç guwaty ýokdy. Şoňa görä-de ol Müňeýli ýyly bilen bile Irakdan gaçyp Şemaha geldi. 900 öýlüsi salyr, 100 öýlüsi hem garkyndy. O ýerde oturjak boldy. Ýöne ýene Bayındyr ýylynyň gorkup Kryma geldi. Ondan hem göçüp Itil suwundan geçdi we Ýaýyk derýasynyň boýuna geldi. Ol wagtda Alagen we Garaguş diýen ýerde kaňly halk oturardy. Olaryň hanlarynyň adyna Gökdoğanly diýerdiler. Onuň ýanyna gelip birnäçe ýyllap oturdy. Ahir soňunda onuň bilen hem arasy bozulup göçdi. Gökdoğanly olaryň ýygynyň ýetip 700 öýlüsini alkaly. Ol 300 öýlüsi bilen gaçyp Maňyşlyga bardy we Karahan diýen ýerde 3 ýyl oturdy. Gökdoğanly Orzuň nirä gidendi bilen okdy. 3 ýyldan soň eşidip oňa tarap atlandy. Onuň atlananyny eşidip Orjuk ýyly bilen gaçyp Abulhan häzirki Balkan dagyna bardy. Şo wagt Orjuk şu tartyma aýtdy. Döndüm gaçyp Kaňly handan kybla sürdüm. Kır ýol aşyp gelgen äreňinden döndüm. Kırlarga yerçilerge ýol başlattım. Gaýly gorly iki goly ýol ýumşatdym. Arkyt kırlarga turjem sallym. Art öňümge bizge salyp göçüm tarttım. Gyýratymla ýoldan aşyp bardym. Gawaklyda alja ýurt-ýurtladym. Gurul döşüp ardymdan ýagy ýetdi. Gaýka başly gaty ýaýyga iş buyurdum. Ganly iriňli gaýyň oky gan ýugurtdym. Çapsa keser gurç polatga tuğ baglatdym. Ylжym sirip bil ekşemne kuyu gazdym. Gawa gyşlap, garda ýaýlap balkan açdym. Egse ýasyn gara dagy ugrap geldim. Kanky guruk toy tutmady anna boldum. Altyn gözlü toguşganyň getirdi diýip, gadaýagy 3 aýry tamga berdim. Gara Gazybegiň 4 ogly bardy. İlkincisi Oğurcu galp, ikincisi Söwürjük, üçüncüsü Doduk, dördüncüsü Gowajuk. Bu dörtüsiniň oglanlaryny da Hudaý ýol berse ýeke-ýeke aýdalyň. Oğurjuň 6 ogly bardy. Her ikisi bir ekizdi. 3 gezek bir-biriniň ýyryndan ekiz bolupdy. Atlary şular: Berdi boka bir ekiz, Owsar we Köwser bir ekiz, Ýaýçy we Diňli bir ekiz. Berdiniň 2 ogly bardy. Biriniň ady Gulmy, beýlikisiniň ady Gulhajy. Gulmynyň oglanlary Ýomut we Gultak ýylydyr. Ýomudun 2 ogly bardy. Biriniň ady Özlü Teýmir, beýlikisiniň ady Gurtly Teýmirdi. Özlü Teýmiriň 3 ogly bardy. Atlary şular: İsa, Musa, Bahramşa. Gutly Teýmiriň 3 ogly bardy. Atlary şular: Juny, Şiran, Gojuk. Gulhajynyň ogly Ersary baý. Onuň 3 ogly bardy. Anal Gazy, Zeynel Gazy, Mustafa Gazy. Anal Gazynyň 2 ogly bardy. Biriniň ady Töre, beýlikisiniň ady Sokman. Layna we Çarşaňy bu ikisiniň oglanlary bolmady. Zeynel Gazynyň oglanlary Gara we Bekegül. Mustafa Gazynyň oglanlary Ulutüpe we Güneş. Buka oglanlary içki salyrlardyr. Başga bir kitapda şeýle ýazylypdyr. Salyr ýylynda Eňeş adly bir adam bardy. Aýalynyň ady Jäjekli, oglunyň ady Gazanly. Salyr Gazan alyp diýilýän şol adam bolmaly. Şol döwürde Beçeni ýylynyň Doýmadyk adly bir padşasy bardy. Ol gelip Eňeşiň öýüni taglap Jäjekliň ýesir edip alyp gitdi. 3 ýyldan soň Eňeş mal berip ona ýyzyn aldy. Jäjekli öýüne gelenden 6 aý soň ogul tapdy. Gazan alyp bu oglan nirden aldyň diýip enesini agaç bilen urup başyny ýardy. Jäjekli aýtdy: Ýagy gelli garalyp gaçyp gitdiň, bozaryp, düýä minip ýyzyňdan barýardym, gawaryp it beçine ýyzymdan ýetdi. Düýäniň başyny tutdy, içi gaýnady, daşy ýaýnady, üstüme minip oýnady, agytyarym aldy, bu oglany içme saldy. Ol oglan it beçene ýylynden boldy diýip adyna irek goýdular. Türkleriň arasynda itiň adyna irek, sirek goýmak däbi bar. Iregiň Arykly diýen bir ogly bardy. İçki salyrlar Aryklynyň oglanlary diýýärler. O wagtlar biz ýokduk, çynlygyn ýa ýalanlygyny Hudaýyň özi gowy bilýär. Eger ýalan bolsa günäsi öňkaýdanlaryň boýunna. Owsaryň bir ogly bardy, ady Gulludy. Owsaryň oglanlary terakime salyrlardyr. Diňliniň oglanlary Jaby halkydyr. Ýaçynyň oglanlary şu wagtlar Amderýanyň ýakasyna, Garagulyň ýakynyna oturýarlar. Şu günler hem olara ýaçy diýýärler.
Ögürjügiň 5 oglunyň neslini beýan etdik. Emma Kowsar atly oglundan nesil galany bize belli däl. Inne Uğurcuğun inilerinin neslini beyan edelim. Söwürjügiň Hurşit diyen bir oglu vardy. Hurşidin oglallary olam ürgençliyildir. Azlar urgy doğduğun nesli sakar ili bolsa Gowjugyň neslidir. Uğurcuğun inilerinin hem oglallaryň neslini aýtdyk. Inni beýleki iller hakda aýdalyň. Agar we Aýmakly ili Oğuz hanyň oglu Gün hanyň veziri bolan Uygur Arkyl hojanyň oglanlarydyr. Ýemrel halkynyň asly şeýli. Maňyşlykda içki talardan bir adam içki talary öldürüp kaçıp durunna turan salar ýylnyň arasyna gelipdir. Şolardan bir gyýdy alyp şo ýerde hem galypdyr. Ähli Ýemrel halky şol adamyň oglanlarydyr. Burkat halkynyň asly şeýli. Salar ýylyna Teýmir Tokluhan diýen biri bardy. Ýene de salardan Isyk Ismail diýen biri bardy. Ol bir gün bir ýerden gelýärdi. Teýmir Tokluhanyň öýüniň göçüp barýandy gördü. Atdan düşüp oturdy. Göç geçip gidenden soň belkem bir zat galanlar diýip göç giden ýere bardy. Görse ojogyň içinde bir oglanjyk ýatyr. Ol adamyň ogly ýokdy. Ona özüne ogullyk aldy hem adyna Burkaz goýdy. Ähli Burkaz ýyly onuň neslindendir. Salar ýylyna toý tutmaz diýen bir adam bardy. Teki hem saryk şonuň oglalarydyr. Soň türkmen bolup türkmene goşulan ýylleriň beýany. Ürgenç Abulhan hem Maňyşlyk Özbek hanynyň adalatly ogly Janybek hany degişli bolan wagtlary Janybek han türkmenleriň aýyplaşmalaryň we günälileriniň işine teretmek üçin Uygur Sanakly Sin diýen birini olaryň arasyna ýiberdi. Ol gelip bir ýyllap türkmenleriň arasyna turdy. Nirede günäkär hem aýyply bar bolsa olaryň işine teretdi. Nöker hem gullary köpdi. Onun Ayaz atly bir guly bardy. Beýleki gullaryndan has tapawutlydy. Türkmeniň başymdan ýa malymdan ni pikir eden günäkärleriniň hemmesi bir ýere jemlenip Ayaza köp para berip, eger sen begiňi öldürseň, onuň bir ýyldan alan mallarynyň we öýden getiren goşlarynyň barjasyny sana bereliň. Her haçan Janybek han kişi berip seni dilese, biz halk bolup barýymyz, seniň üçin gyrlary ýogulaly. Sen tutup bermäli diýdiler. Ayaz köp mala hem bularyň şirin sözüne köňülni berip, bir giýje gapyl ýatanna Sanakly Sini öldürdi. Emma hojaýynyň malynyň Ayaza bir oglak hem ýetmedi. Şol mallary kim ýakyn bolsa şolar hem talydy. Sanakly Siniň nökerleri Janybek hanyň ýanyna gitdiler. Ayaz gorkusundan gidip bilmedi. Ol Abulhan dağynda oturan türkmenleriň arasynda galdy. Şo ýyl Janybek han Itil derýasynyň ýakynynda Saray şäherine hak rahmetine gitdi. Ähli eski halky şol Ayazyň oglalarydyr. Salar ýylynyň Abulhanyna Ersary Baý diýen biri bardy. Uzak ýaşan, döwletli, musulmançylygyň kada kanunlaryny saklamaga çalışýan adamdy. Bu sözümizde şeýle delil bar. Şol wagtlar Ürgençde şeref atly bir hormatlanýan adam bardy. Ol şol ýeriň şyhy hem mollasy. Ersary Baý baryp şol şyhy 40 düýe aýdanny berdi hem towa edip ýalbardy. Bize türk halky Arapça kitaplary okap, manasyny düşünüp, türkü dile terjime edip ýagşylyk etseňiz towap kazanardynız. Şondan soň Şyh Şerep hoja ençeme dini meseleleri terjime edip bir kitap görnüşinde ýygnady. Hem oňa Muin ul Murid diýip at goýdy. Ersary Baýa berdi. Şo wagtdan häzirki döwletçinde türkmenler şol kitabyň meseleleri boýunça amal edýärler. Şol döwürde İran padşahı Horasany Komabek diýen birine beripdi. Ol Horasana gelenden soň Abulhanyna Ersary Baýyň mama atly görmegey gaty gowy bar diýip eşitdi. Sawçy berip köp mal bereýin diýip söz aýtdyrdy. Baý bermedi. Bermejegini bilenden soň Komabek uly goşun bilen atlanyp Abulhanyny Düker diýen goýuda Ersary Baýy öldürüp şehit etdi. Onuň ýylini talap mama beýkäni akidip nikalap köp ýyllap saklady. Emma mama beýkeden çagy bolmady. Şo sebäpden Ersary Baýyň oglanlaryna garnaşlaryny ekitdiler diýip adam ýiberdi. Bular Gutluk Karaca Mergen diýen birini ýiberdiler. Komabek mama beýkä köp mal berip, onu Karaca Mergene tawşyryp ýola saldy. Bir öýli ýşikli gul hem berdi. Ol guluň 4 ogly bilen 2 gyzy bardy. Ulu oglunyň ady Ali, 3-nji oglunyň ady Ýygbek, 4-nji oglunyň ady Kaşgady. Mama beýke garrandan soň mallarynyň barsyny Huda ýoluna berdi. Komabegin oňa beren gulunyň özü hem aýaly ýok bolupdy.
Mama Bike ol gulun 4 oğlunu ve 2 gyzyny azad etdi. Olaryň 4'ü de öýle işikli bolup köp mally ket gudalar bolup hersi bir ýerde oturdular. Hydyr çory Amy derýanyň ýakasyna Kurtuş diýen ýerde ekin ekip mal wakyp Ulubaý boldy. Ol wagtlar özbege Mogol diýerdiler. 4 Mogol gelip Hydyr çora batrak bolup mallaryny wakdy. Ondan soň 6 salar gelip batrak boldy. Olaryň hemmesi döwletli boldular. Töwerek taşdan ağaç, hor, tozan, taýlanan adamlar gelip bulara goşulyp oturdular. Şeýdip olar köp iyil boldular. Olaryň ýurtlarynyň ýokarsy ton gyry we aýagy garry geçitdi. Kim olardan siz ne halk diýip sorarsa, olar Hydyr baýyň adamlary we diýerdiler. Hydyr ýylnyň kütler diýen bir urugy bardy. Olar Hydyr çorynyň neslindendir. Inni Hydyryň inisi Alhaq daýdalyň. Aly çory hem agasy ýaly Amy derýanyň ýakasyna ýurt tutup oturdy. Döwletli boldy. Özbegiň we türkmeniň pakyry hem miskini onuň ýanyna turdular. Olaryň hemmesine Alili diýerdiler. Aliliň Mogoljuklar diýen urugy bar. Şolar Aly çorynyň neslinden bolmaly. Olaryň ýurdy Amy derýanyň iki tarapynda ýokarsy garry geçit, aýagy aktam. Üçüncü inisi Ýygbeg azat bolandan soň Ersary begin oglanlarynyň ýanyndan aýrylyp başga ýere gitmedi. Onuň oglanlaryna gullar diýdiler. Olar hem iki bölek boldular. Birine ýöne gullar, beýlekine bolsa Jagatay gullar diýýärdiler. Jagatay diýilmeginiň sebäbi şeýle. Horasan Temirliniň nesilleriniň golundaky Uly Tüpe halky Abulhanyny Amy derýanyň ýakasyna oturar ekenler. Bir gün Amy derýanyň kıbla tarapyndan bir bölek atly adam gelip men derýadan geçirgini gyýgyrypdyr. Uly Tüpeler gämi berip onu suwdan geçirip sen kim bolarsyň, özüň nirden gelýärsiň diýip sorapdyrlar. Ol ýigit şeýle jogap beripdir. Jagataýyň Arlat diýen urugundan bolar men. Bir gün Horasanyň Durun diýen vilayatyna bir näçe ýigitler bilen şerap içişip otyrdyk. Aramyzda bir ýaşy adam bardy. Ol meniň bilen uruşdy. Men onu bıçakladym. Ol adam şo pursat öldü. Giýje mahally. Ölen mennäniň garyndaşlary habardar bolmazdan öň gaçyp siziň halkyňyzyň içine gelip duruşum. Ol ýene köp ýyllar Uly Tüpe halkynyň içinde ýaşady. Hiç kişi ona gyýyz bermedi. Ahyrda Ýygbeg çorynyň oglanlarynyň birisi ona gyýyzyny berdi. Şondan dowullara Jagatay gullar diýdiler. Dördüncüsü Kaşga çory. Ol hem Amy derýanyň ýakasyna, Ajy deňiziň ýakynynda ýurt tutup oturdy. Onuň oglanlaryna Gara ýüliler diýdiler. Uly agalary ýaly döwletli bolup, munyň ýanyna hiç kişi gelip goşulmady. Sebäbi onuň oturan ýeri ýaman bir ýurtdy. Ekin eker ýaly ýeri ýokdy, mal otlar ýaly ot hem azdy. Sayın Han owladynyň içinde Özbek Han, aleyhir rahma, ilk musulman adamdy. Ol Itil derýasynyň ýakynynda Saray şäherinde wepat bolupdy. Ol Janybek Han atasynyň tagtyna çykyp oturdy. Urgençde we bir başy Gargaly ýylyna we aýagy Astrabada çellarykda oturan türkmen Janybek Hana degişli boldy. Hana Abulhan daglary düýe köpeltmek üçin ajaýyp bir ýaşy ýerdir diýdiler. Şu sebäpden Janybek Han 30 öýlü düýe çopanyny göçürip Abulhan dagyny ýiberdi. Onuň içinde her urugdan adam bardy. Barçalary mälim bolşy ýaly padşalaryň hyzmatyna her taýpadan adamlar saklanýardy. Ol gidenler hem şular ýaly adamlardandy. Janybek Hanyň bir adamy Abulhan türkmenleriniň içine gelip her ýylda almaly mallaryny alyp köp düýeleri ýankaýdylan 30 öýlü düýe çopallaryna tawşyrdy we gaýtdy. Janybek Han ölýänçe olar Abulhanyna turdular. Şolara düýeçiler diýdiler. Janybek Han hem soňra haqqy rahmetine gitdi we ogly Berdibeg onuň ornuna han boldy. Onuň zamanynda da düýeçiler şu hanlyk düýelerini wakyp ýördiler. Beglibeg Han ölenden soň özbegiň içi bozulyp başlady. Bu ýagdaýy Abulhanyň türkmenler eşidip hanlyk düýelerini taglap aldylar. Düýeçileriň öwlerini bolsa çapdylar. Ondan soň düýeçiler açlyk sebäbinden balyga awlar diýip Kaşga çorynyň oglanlary bolan Gara ýülleriň ýanyna baryp oturdular. Bir näçe ýyldan soň düýeçiler artyp köp halk boldular. Olaryň ýurtlarynyň ýokarsy aktam, aýagy uğurça boldy. Gara ýüller düýeçileriň içinde köp arka oturdular. Olardan Halil atly bir dogumly ýigit peýda boldy. Ol wagtda Gara ýüller garyp bolup galypdylar. Ol sebäpden Haliliň başçylygynda hemmesi Ersary halkynyň oňmegi we ýagşylarynyň ýanyna gelip şeýle diýdiler. Özüňiziň hyzmatkäriňiz bolupdyk. Inni köp ağaç we hor düşüp galdyk. Sizden haýyşymyz şudur. Ula Bulhan we Kiça Bulhan dagynyň guşlaryny
ekin ekilýän meýdanlaryny hem çeşmelerini bize bersiňiz. Siz näme talap etseňiz onu biz size bereliň. Ersarinyň ýagşylary ýygnanyşyp oturup aýtdylar. Ul atamyz Ersary waýyň satyn alan Ula Bulhanyny 6 tane akar çeşme, 10 höwürtge laçyn we 18 höwürtge üteligi hemne Kiça Bulhanyny 4 höwürtge laçyn we 6 höwürtge üteligi bardyr. Çeşmelerden hem näçerek azyklyk galla gurmak üçin 2000 gamyş beriň. 10 ulu laçyn we 4 çoru laçyn hemne 18 ulu üteligi we 6 tarja her ýylda getirip beriňdiler. Garaýly Halil kabul etdi hem ýene aýtdy. Biziň goşlary tutar ýaly, urur ýaly hiç zadymyz ýok, adamyz hem ýok diýdi. On megi we onuň ýaşy adamlary ýyllerin ýygnap, güpişdirip, olary 100 gula çüýüp, 6 ulakly geçi, 2 tulum gatyk we 1 eşek berdiler. Olar köp ýyllap bu aýdylan zatlary berip durdular. Bu wagtda olara dağ saklary, dağ sakarlar diýýärdiler. Çünki olar Kaşga çorynyň oglallary bolup durýardylar. Kaşga bilen sakaryň mansy bir bolar. Oğuz iline begilik eden gyzlaryň beýany. Türkmeniň taryhyny bilýän ýagşylar hem bagşylar aýdýarlar. 7 gyz ähli Oğuz illerini öz agzyna garadyp köp ýyllyk begilik etdiler. Olaryň birisi altyn gözgürdür. Ol sundan baýyň gyzy bolup salyr gazyny alpyň aýaly. Boyu uzyn bolupdyr. İkincisi Karmyş waýyň gyzy we Mamyş begiň aýaly barçyn salyr. Onuň gawry Sır derýanyň ýokarsynda bolar we halk içinde meşhur. Özbekler ona barçanyň gök kaşanasy diýýärler. Naşlanan sırçaly ören owadan ümmezdir. Üçüncüsü Kayı waýyň gyzy hem çabuldyr balalpyň aýaly Şabaty hanymdyr. Dördüncüsü Kondy waýyň gyzy Buýaken alpyň aýaly Günün görkli diýen gyzy. Beşincisi Yumak waýyň gyzy Karkyn Gonak alpyň aýaly ýene de bir Günün görklidir. Altıncısı Alparslanın gyzy Kestan Qaralpyň aýaly Gerçe bolady hanymny. Yedincisi bolsa Kыныk baýyň gyzy Dodol waýyň ogly Kymajyň aýaly Kogatly hanymny. Tarih 1071-de Harizm ülkesinde ýazylyp oturuldy. Soňy kitap oturdy.